Salam elek, bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň mehriban adamlary, ediz doganlar, sagwrun oturanmysyňyz? Siziň hemmeňiziň ojaklaryňyza agzybirlik, asudalyk, il ulusymyza arsyhal döwletlilik, watanymyza şöhrat, ediz arkadagymyzyň adyna soňsuz alkyşlar aýdyp, ine şeýle iň ýaşy arzu niýetler bilen miras teleýylymyny ruhy çyragym gepleşigimiziň ýeni döwür sanyny görmeklige çagyrýar. Ediz adamlar, biziň watanymyzy mehriban arkadagymyzyň baş tutanlygyny, parasatly, öňüň görüjülikli, ylmy döredijlikli, içeri hem daşary syýasatyny alyp barmak netijesinde şu watanda ýaşalýan günlerim, ýyllaram biri-birinden parhly. Ömrümiziň her bir güni biri-birinden nurlanyp gelýär. Ediz arkadagymyz her bir ýyl özi boluşly paýhasy bilen atlandyryp geçirýär. Ol bolsa adamlaryň kalbyna ruhy belentlik, ilham berip, dünýäsine gözellik çaýyp, bagtyarlyk işret berip, bir-birinden ýene-de tapawutlanyp, has belent sepkitleri ýetip ine biziň özi boluşly ykbalymyzyň taryhy, watanymyzyň taryhy ýazylýar. Mehriban arkadagymyz ýyllary atlandyrmak ýöreligisi innediňe biziň öz watanymyzda dälle, dünýä döwletleriniň arasynda, dünýä bileşiginde de gollanylýar. Muňa hemmeňiz şaýatsyňyz ýakynda gahrman arkadagymyzyň hut özüniň başlangıjy bilen, teklibi bilen Birleşen Milletler Guramasynyň 73-nji sessiýasynyň 106-njy mejlisinde 2021-nji ýyl halkara parahatçılık we inanışmak ýeri diýilip, ýörüýte bu ugurda kararnama kabul edildi. Ine muň özü bolsa mehriban arkadagymyzyň hut özüniň paýhasynyň älemi aýlanýanlygyny, dünýäni doldurýanlygyny, dünýä halklarynyň ediz arkadagymyzyň alyp barýan syýasatyny gollaýanlygyny subut edýär. Şu zatlar ýatlatmak bilen men ýene-de bir zady size ýatladyp geçmekçi. Hemmämize ma'lum bolşy ýaly 2016-njy ýyly mehriban arkadagymyz mirasa sarpa goýmak, watany özgörtmek ýyly diýip aglan edipdi. Ine şol ýyllarda mukaddes garaşsızlygymyzyň 25 ýyllyk toýy bellenip geçilipdi. Ine şol mukaddes bayramçylyk münasibetli biziň ruhy çyragym gepleşigimiziň ilkinji sanym halkymyza hödürlenipdi. Ruhy çyragym gepleşigimiziň ilkinji sany Türkmenistanyň halk ýazyjysy, Magtymul adyndaky döwlet bayragynyň eýesi Ussat şahyrymyz Kerim Şahyryň ömür dörejiligine hem nesil dowamatyna bagyşlanypdy. Ine ondan bäri bir näçe ýyllar geçdi. Ruhy çyragym gepleşiginiň bu gezekki sanyny biz nowatdan daşary taýýarlaýar. Çünki siziň hemmeňiziň bilişiňiz ýaly Kerim agamyzyň doglan gününiň 90 ýyllygy bellenilýär. Kerim Şahyrymyz 1929-njy ýylyň 18-nji oktýabrynda Gökdepe etrabynyň ýylgyn owasyny dünýä iýnýär. Ine bugunem 2019-njy ýylyň 18-nji oktýabry. Şu gün egerde Kerim Şahyrymyz, Kerim agamyz ýaşap ýören bolsa 90 ýaşamalydy. Ediz arkadagymyzyň saýasyna sözi, sunugaty, adamy, zehini, asylha şu barlygy goýulýan aýratyn sarpa netijesinde biz ruhy çyragymyň çäklerini Kerim Şahyrymyzy ýatlap ýene bir ýola ýygnanyşdyk. Ine bugün biziň gepleşigimizde Kerim Şahyrymyzy gören halipalar, olar bilen ýüzleşen adamlar, ine oň nesilleri Kerim Şahyrymyzyň hem edebiýatyň muşdoklary, ençeme ýaş nesillemeden gatnaşýarlar. Häzir gepleşigimiziň dowamynda şu özara söhbetdeşlikde çykyş etjek mehmanlarymyz barada men gyýtgaça maglumat bersem, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulysy biziň halipa jurnalistimiz Derýa Aşyrow. Türkmenistanyň hormatly il ýaşulysy, Türkmenistanyň halk artisti Kakadyrdy Tejimow. Ine oň aňyrýanyna bolsa, Tejen şäherinden gelen halipa bilim işgärlerimiziň biri Amandyrdy Gurbandyrdyew. Şeýle de biziň gepleşigimizde Türkmeniň altyn asyr bätleşiginiň şu ýylky ýeňijisi biziň halipamyz, Halipa Şahyrymyz Öwüzdürdi Tejenow gatnaşýar. Şeýle de Türkmenistanyň atgadynyň medeniýet işgäri ödüm şu gün biziň studiýamyzda iň ýaşy ulymyz Halipa Şahyrymyz Ata Tedabaýew gatnaşýar. Ine aňyrýanyny Şahyrymyzyň nesilleri bar. Biz
ruhu çırağımın şol ilkinji sanyny nesilleri hakynda da, döredijiligi hakynda da başardygymyzdan bir näçe maglumatlary size ýetiripdik. Ýene bir gede gaýdýar, Kerim Şahyrymyzyň 2 gyz perzenni 6 sanym ogly bolupdyr maşgalasyny. Ine Nazar agamy, Nazar Gurbanniypesow Şahyrymyzyň ogly. Nazar aga ol häzirki wagtda Göktepe etrawynaky 28-nji orta mektepde mugallim bolup işleýär. Ine o aňarýanyny Şahyrymyzyň agtaklary bar. Wopa Kerim Şahyra bagışlanan sanmyda ozalam gatnaşypdy. Wopa Gurbanniypesow ine bugün ýene-de öz atasynyň hatirasyny biziň aramyzda. Biz size bir zady mälim etmekçi, Kerim Şahyr hakyndaky şol ruhy çyragymyň ilkinji sanyny biz Şahyrymyzyň nesilleriniň arasyna adda kılanjygymyz Kerim Gurbanniypesow şol gezek halkymyz bilen ýaýlym arkaly görüşdirip bilmeýänlik sebäbi edid arkadağımızın döwletary ylalaşyklar, hyzmatdaşlyklar esasynda dünýäniň bir näçe döwletlerini bilim alýan türkmen ýaşlarynyň hataryny ine Kerimjigimiz hem şol wagt okap ýördi doganlyk döwletlerde. Ine okuwyny üstünlükli tamamlap gelip kädirem ýurdumyzy, watanymyzyň ösüşli ýollaryny goşant goşup zähmet çekip işläp ýör Kerim Gurbanniypesow ine biziň aramyzda. Halkymyz üçin şeýle täsirli, ýakymly Kerim agaň hem nesil dowamatynyň arasyna özüne goýulýan hormatyň aýratynlygy, hem halk arasyna, hem oň dörejilik dowamatyna da şolar ýaly aýratyn ünüs berilmesiniň özü biziň hemmämizi gowandyrýar. Ine biziň aramyzda şu wagt Kerim agaň çoğuluklaryndan ba Kerimjigimiz ol häzirki wagtda Göktepe etrawynaky 23-nji orta mekdebiň 10-njy synp okuwçysy. Ine çoğuluklaryndan hem edil häzirlikçe biziň aramyzda bir jigimiz gatnaşyp otyr. Ine bärden ýene-de tanışdyrmaklygymyza dowam etsek, ine Watan gazetiniň baş redaktorynyň orunbasary Şahyr Çemen Anaverdiýewa. Oň aňyrýanyny Türkmenistanyň atgadynyň medeniýet işgäri Halipa Şahyry Zenalymyz ogul Jemal Çarewa da bar. Ine Şahyrymyzyň şol 2 sany gyz perzenni bolupdyr diýip size mälim edipdik ençemegedek. Ine Bahar Gurbanniypesowa hem-de Alma Gurbanniypesowa daglarym öz kakalarynyň hatirasyna gepleşigimizde gelipdirler. Özüm Şahyrymyzyň aýratyn söýüp söýgüläp atlaryny dakan perzentleri. Olaryň aňarsynda bolsa Şahyrymyzyň gelinleri bar. Olaryň he Jahan Gurbanniypesowa hem-de Nurany Gurbanniypesowa. Jahan häzirki wagtda Göktepe Milli Muzeýiniň işgärler bölümi boýunça hünärmany bolup işleýär. Ine Nurany bolsa Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň halkara jurnalistikasy hünäriniň 4-nji ýyl talibi bolup häzirki wagtda okaýar. Şeýle de gepleşigimizde ýaş edebiýatçylar, jurnalistler geldiler. Olar Magtymul Adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinden gelipdirler. Hemmäňizi hoş gördük. Bugün Kerim agaň doglan gününiň 90 ýyllygy münasibetli biziň gepleşigimizde welaýatlarymyzyň durly künjeklerinden adamlar gelip gatnaşýarlar, biz bilen habarlaşyp bir näçe maglumatlar aýdýarlar. Ine şol ýerde oturan mehmanymyz bolsa Oğul Niyaz Haydarowa, ol Mara welaýatyndan gelipdir. Aýratyn Kerim agaň dörejiliginiň muştagy bolanlygy üçin biziň aramyzda ne bolam. Indi gepleşigimiziň häzir ilkinji minutlaryny biz hormat bilen Kerim aga hakyndaky, döwrümüz hakyndaky görüňlerini halkymyza ýetirmeklik üçin Türkmenistanyň gahrymany Halipa Şahyrymyz Gözel Şagulyewany dörejilik toparymyz bilen ýad edipdik. Gelin ýadyr gepleşigimiziň ilkinji minutlaryny Gözel Şagulyewanyň berjek görüňlerini hemmämiz bilelikde diňläliň. Kerim Gurbanniypesow hakkında gurrun edende ilk bilen men soň bir gün çykan ýaly şahyrlygyny aýdatym gelýär. Ondan biziň bir edebiýat meýdanyna ýanrak bir çyýkla şoňa hüwet edip ýören mahallamyz Kerim aga şogarly dünýäň kirgin başda. Şonuň üçin Kerim Gurbanniypesow barada aýdara tüzken käbir şahyr hakynda öz pikirini aýtmaň öz ýakymly bolýar. Sebäbi biziň hormat prezidentimiziň gahrman arkadagymyzyň bir döwrüne şolar ýaly şahyrlyň bar ýok, öz ýanymyzda bolsun, bolmasyn hemmesine şeýle hormat goýulýanyny, olaň adanyň ölmedi gitmezligini
hormat prezidentimiz şeyle tekrarlaya da Kerim ağa hava gün çıkan yal şahirdi. Onunla bir näme diýende bir söz çeperçiligi. Şon ýalym şyr okumagyň bir usatlygy bar. Ol her kim her bir şahire berýän adam däl şol. Dogry. Öýde ýatýan zatyny öz owany bilen rowany bilen kalpy ýetirmek ol her kime başardýan güýjem däl şol. Öz ýolum bolmaly, öz uğrun bolmaly, öz gelişiň bolmaly, öz ýeňişiň bolmaly. Kerim ağa da şu zatlar jemdi. Ondan Kerim ağa hakyny aýdymda men esasy bir artykmyşlyklaryny bellätmeli ýaşýardy. Kerwanasy bolup şora kolmala gidilenne biz ýaş şahirler şoň ýany bilen gidýädik göli şol bir ýerden ýörýät, oň deňinden ýöremäge biz miltebeden bokdyk da. Sebäbi ýaş kiçigiň we ýaş ulygyň we ulygyň süýlenmeligi, kiçigiň süýlenmeligi bizde aňardan gelýän ýollaky bir aýdym bolla, owazal, tazal. Şoň üçin Kerim ağa ýerden ýörek gelýän bolsa bir teresse saňa bir goşgyn okay diýdi diýip düşünýärdik. Birçe goşgyny. Şoňa şeýle bir begenerdik de. Bir idrakdan onuň öz nobatyň ýeterne ten bir goşk okýan boli. Şok okan goşgyn maňdyna batsa, şon halata, şonu ikinji goşgyn okay diýip öýdi. Sorarda, şonu bir şeýle bir başymy gök diýerdi. Kerim ağa bir de goşk okudysa, onuň ýokary näme bolar diýerdi. Şon ýaşlar şo zatlary hükman bilmeli aýdýan. Ýaşlar şu ýaşyl niýetle hormat goýmagy, hormat prezidentimiň gahrman arkadagymyň özünden öwrenmeliler şonu. Ýazýan eserlerine de hormat prezidentimiz, aýdýan şeýle taryhy çykyşlaryna da her bir sözlerine hormat prezidentimiz hükman ýaşlara bizim bir täsirimiň yetmeliligini duýdurýar da. Kerim ağa duşuklar şeýle gyzykly geçerdi. Onu ýatlasam bir näçe ýyl ýyda durunan ýaly bolýardy. Bir ýaşlyk döwrüne gelen ýaly bolýar. Kerim Urban epesum bir artykmyş tarapy kiçige günnüdde. Sen sygyryň gowşak bolsa da şonu gowşak diýip aýtmaýardy. Ýöne şeý diýerdi. Ay, ten goşgyny okudum. Stadiýany bir zar ýeketýärin şeýtdim bolyn gülýal goşgy boldy diýip göwnüň göterýärdi. Hawa onuň men aýtýardym. Şonu Kerim ağam özüne urrunýardymda. Kerim ağa men ýerwat ilk ýadan goşgymy redaksiýa etdim marda boli. Bir hepde ýarym hepde geçenden soň gazetde peýda boldy da. Şolunu men öz setirimi tapmadım da. İlk ýadamda şol men üçin gaty urgu boldy da. Şondan soň men şu redaksiýa goşgy ertmejek boldum. Ondan men şeýle bir özüme kän ýegendim de. Olar ýaş şahir hökmüne işläpdirler men goşgymy. Goşgyda bir bolmaýan ýerini azyk duýdurmak bar. Garar men özüm görmedim de şo goşgyda. Şonu gürrüň berdim boli. Kerim Urban epes bir doklak edip, peder edip güldü. Gara sahirlige seýdip başladyňmy seni? Ondan soň men öýere goşgy etmedim Kerim Urban epes diýdim ol. Eltmeli ekeniň. Ondan soň bir işlenlerine aglamaly ekeniň diýip degişýärdi. Hawa şol ýaly Kerim ağam bir ýaşlara da goýýan hormatynyň bir teni galkındyrmaň ýoluny tapar. Şu ulygynaklarda çykyş edýär boli ýaşlara ynam bildirýän ýene adyň tutýar da hemise. Şu ýergelinden adyny tutanyna men kiýin ilk tutsam men şeýle bir begenýärdim-de. Kuş bolup uçýardym. Halypydym bir gow häsiýetleri, gow kılıklary. Onuň bir saňa nusguruk ýoly alanda bir özüň üçin ýakymly bolýar. Onuň Kerim ağa
storsuklarda güldürme halarda arasında güldürüp göberiyor ol yağ ol yanda yağdan okta oturundan bir yüzü açılıp gidiyordu. Onu biz eden olyat kayerlerde ediyen men ne mesela bana şey diyorlardı varan yerinde bir daliyaha kakay vaten aydım diye güzel sağlıyor. Senin mon sözlerin ya diyen birini teyip ya diyen de etken diye de benim birini teymeden hiç satan yazıp bulunok. Hemen oturunun hemden teyyen yani. Sıdalla oturunun bari dedi hiç teymen olur mu diyen öyle yedile diyorlar. Böyle teymeden yazıp bulunok. O zaman vatana olan teyuy, toprağa olan teyuy. İna ta teori ara oğul ve da olan teyuy mukaddes teyuylerde. Kerim ağa yine bir ayratin tarafını şiyordu bellerin melyada. Yatlayan da. Sonra hemen bir durun oldu. Yığınacıklarda, arkadaşlarımız toylarda. Benim öyüm var adamlar. Bizim öyümüze barayın diyerdi. Şey diyerdi öyle. Onun birine diyen o hemen ne diyerdi. Men kapım açıktır diye öyle. Son diyen sözünün anırsanı ulmanı vardı. Öyle yan mıyıkman tüyür. Birek teşnelik. Birek pikirinin lemek. Birek üstünlüğünü beğenmek. Şon yalan kemçiliğini aytmak diyen zat var şu yerde. So Kerim ağadan galan herhetlen bir kov herhetlen bir şalla. Ondan ya sahirler ol Kerim ağalara varmazsın biz. Baralığına görün deyip gidiyorduk da boş vaktimiz. Ondan oturup çay getirirdi. Tüycül çay içip hediledip oturka üyüz koskutuna kap verirdi. Bir demir kuvunurduk. Ondan aydiyorduk da Kerim ağayalak koskuyunu nerede paçan dedi o karkağa sonyalar edip diyorduk da. Ustattı da. O koşu kovun bir ustattı da. Yazmağıma gerek böyle onu yüreklere getirmem gerek de. Ondan öğüdü yanımızdan öğüdü biz. Hem sen ne yadan dağıtın var o da güzelcan oku. Diye ya yine vereyim de oku diye biz utanıyatsa teveli on kıyalı edip lavazlı. On kıyalı yüreği var yan yol iğirlap aytmak ol mümkün derler. On başarımızcağımız biliyat okuyacağım olam da. Son için yine Kemal Kosokam'da Kerim ağam okusunu yardım etsin. Olu var hiç atan tek kulağımdan gider yerler. Güller. Oğlumun içinde bir bölük yeri gülektim. Loğurdap açıllı bari, birisi kırmızı, birisi kara, birisi memişi, birisi sarı. Şunu kapımızdan geldi bir mihman. Gelini ver hem gözleri güllü, şol terede o tür gözlerini kırpman, göğeki dersin bir susuz çöllü, bütün ömür boyu zar olup gülü, dolduryan yarıdı şonun övüdün. Mihmanım terediye giyce gözeli, mihmanı terediye giyce gözeli. Övüdün gözlerini ertirdin meri, ayrıp bilmeyen o tür övüdün tellin, koşu koşmasa tüz şahir varlı, bir fırsat tuvaysa gözlerini güllen, göğe güller göçü öteyecek yali, bakyardı gülleri gedek-gedegine, bakyardı nerkese, kızıl piyonu, bakyardı gergine giyce gözlerini. Men gülü de aşık, gülü tüyyenlin özüne de aşık, hem gülü bakyan, hem mihmana bakyan, güller hakkında bir acayip fikir aydarıl hükman. Edir değişim yani. İşte de çayın, sözde de gül hakta, acayip bir beydi. Beydi, munça yeri zayalap ne edecek, Pomodoro kaysan olmayacak. Bir gedek çoluğu Recep deyip bir şahirimiz var da. Ahallı şahir ol. Hedrim var. Radrak karardı, yöne koğu şahir ol. Ondan Kerim ağa deyiptir da. Men koşkulamı getirdim deyiptir böyle. Küçüden var ya kenda Kerim ağa. Ondan diye Kerim ağa men koşkulamı getirdim dedim böyle.
Ya doğanın deydim diye de geriye. Ya doğanın da doğanın üstüne koşulanın pemmet olsa çıkar deydim deyip gülüyat da geriye var. Yönü çolu Recep'in özüne de ulu hurmat koyyadı. Öz yoluna yakın. Özüne bir uazları, uanlı, ehengli koşuları yattan koyardı. Ondan yine de men yatladım. Önkü metbuat merkezine işleyadık böyle. Kalanmayarlar hemmetinin oturuyan yerleri bolandan Kerim ağası yerden yörek gelip hemmeti böyle salamlış geçecek. Gidinin uğruna birden geleydi. Men oturan yerime de geldi de. Güzelcan sen men kogurum ok dedi. Sen men tilan ok dedi. Uy Kerim ağa siz hilamayan adam mı dedim. Sizi bütün Türkmen hilyar ağırın dedim. Son yala bir yatlamalar aydasım geliyordu. Ondan degsmen katı olurdu. Degsmeden bir kaya halatlarda yerine düşüyordu. Yerine düşürüp aydan da koydu. Kerim ağa üyüşüp boşu kap. Öde kap burundan tam bir dinliyordu. Dinliyor öyle bir çağılır şahir vardı. Ataldrahman işte. Çağılır hakkın yok ya da var. Ondan ay tilki. Ondan sonra yarrak atlı koşkular yok ya da. Möçök diyen yali atlar var da koşkulun. Şey deydi öyle o kap bollu bir kıtantanına Kerim ağa dedi. Yine yerine okayın dedi öyle. Oka ne hemen okacak kolyan dedi öyle. Sağallı. Dar dedi mörmecekler asallın dağla dedi. Sağalam kemsin durmasın sal giyirtin dedi. Son yali değişirdi. Kerim ağa umuman Türkmen'in görnüklü pek şahirinin yerdir. Onu hormat prezidentimiz, kahraman arkadaşımız olan kevr zaydat getirlerini misal getirip çıkış ediyor. Kerim Urvan Nepet ve Urvan'la verediyiz. Hemmesine de hormat prezidentimizin özünden bir hormat var. Hıyla var da Kerim ağa edebiyatın naybas şahirdir. Süyüç dil şahirdir. Oylunmağım ağırvasını yetip yadıyatta. Onun hiç bir bolmaz sığırı olmaz. Hemmeti yüreği yakın koşulur. Kerim ağın bir cevgitiz koşusunu okusam men sığırlayalemde ağzığım olsa ağırlığımdan şan olur diye fikir ediyorum. İsteyen ben diline yetmeyen için neyse acap yollar bolda dünyada. Sonça da adasman gitmeyen için öğrenip geçmeli. Yoda kan, yoda. Men diline uçup geçmeyen için neyse mümkünçülük bolda hovada. Sonça da olara pay piyada geçmek için deruluk var dünyada. Kerim Urvan Nepet bizim büyük şahirimizin doğulan onun 90 yıllığı yemek bol ömürde. 90 yılla yaşan yılları adam olsa köp işleri yerine getirdi. Edebiyatta da, sunuatta da, medeniyette de ölmedi etmez, iyi kaldırmak diyen zat var. Şahirin ömrü iki diyerlerde, iki değerdir. Onun ömrü bakıdır. Halkının yüreğinde yer etkiden şahirler ömürlük yaşayandırlar. Men sonra onun yan, hormat prezidentimizin, kahraman arkadaşımızın söz saatlarını, saz saatlarını koyan ünsünün şeyli yukarıdığına mı çığırdı bellemeler. Bardadın bari ile bilyendir. Yönü edir son yal hormat prezidentimizin, kahraman arkadaşımızın özünün buradan yukarı derecede vasanlığının varlığına mı etmeli? Eser yazıp, sığır yazıp kahraman arkadaşımızı hediyedirmek kat kıyındat. Tevevi sağdanım, tüzdünüm. Öz başçık ya da hormat prezidentimizin. Biz bir zat takını yadiyat koşu yadamıza. Şimdi mesela toprak haktan toprak, vatan haktan vatan. Ama hormat prezidentimiz.
bir eser ýatsa, gaty gowrumlyň alýardy. İňişleýin alýar. Biz bir zat takda görülýän bolsa, ol bar zat takyny aýdyp bilýärdi. Ol o saatlyk ýazmagyň ustatlyň ýoly şol. Gahrman arkadaşymyň bize özümizçe ýol gözlemäge, özümüz fiil kılamaga, fiilamaga ýol açýanynyň özüne men gaty ol zatlar haplýan. Şoň üçin hormatly prezidentimiziň Gahrman arkadaşymyň baryny bary iläp bilmeginde beýiklik bar. Şoň üçin hormatly prezidentimiziň Gahrman arkadaşymyň alyp barýan beýik işleri, dünýä ähmiýetli, adamzat ähmiýetli, ýurt ähmiýetli alyp barýan işleriniň düýp ödeninde näme bar? Watandaşçylyk duýgusy bar. Watanyňa berilmek, watany arşa götürmek diýilýän duýgular bar. Şoň üçin hormatly prezidentimiziň Gahrman arkadaşymyň ömrüniň uzak bolmagyny, alyp barýan beýik işlerinde hemişe arawaşyklan hemra bolmagyny arzu etmek bilen şeýerde watan hakda bir savaşyny okaýyn. Gorkut Oğuz ýollaryny çölleýän, günleriniň güneşini gözleýän, ata-baba dillerini söyleýän, sen meniň watanym, meniň watanym. Yıllaryň köňlünden armany soğuran, garaşsyz bitarap erkana bolan, arka dagy bilen dünýesi dolan, sen meniň watanym, meniň watanym. Bolýamaga göwüniň alsam, hoş bolsam, baglaryňa, bakçalaryňa gownsam, baýdaň parladyp arşyňa gownsam, sen meniň watanym, meniň watanym. Galkandyryn, gala bolup galaryn, daňy düdüňi bagyra bataryn, saňa, arka daga, şudur kasamym, sen meniň watanym, meniň watanym. Sağ olun Halipa, gepleşigimize başlanyňyz goýup berdiňiz. Inni aramyzda 82 ýaşly şahyrymyz Tedebaýewiň bardygyny size häli mälim edip geçipdik. Ataga hormat bilen sözü biz size geçirýäs. Oldugun. Şugun mirat tereyaylı şeyle bir ullukan işedi. Türkmenistan'ın halk yazıcısı Ustad Şahir Kerim Kur'an Efendimiz yatıyor. Ol 18. Oktyabryda doğulun. Ene şu vat şurada orada Kerim ağanı yatmamız. Bizi bu sondurya, begendiriye, mehriban arkadaşımız, şunu yağlı yazıcıları, şahirleri, Türkmen için bir katı ullukan iş bitiren, ulu yazıcıları, şahirleri, şeyler yatmaklara bize urguzat etti. Biz ona katı beğeniyor. Ne Toğsan'ın oğluna kadamırın için ben özümü katı bağışlı hata ediyen. 82 yaşımda Kerim ağa bilen katı kendi uçtum. 1971. yıllarda olsa gerek. Yaşlar dinlen, şu vaatlar Türkmenistan'ın yazıcıları birleşiyor vardı. Yine şu vaatlar her yılın güz ayraklarına yaş yazılan masadını esiriydi. Yine sonra şu masadı çağırdılar beni oraya, bir 5-6 tane yaşlar olup, kuyuşup hareket etme vatanına koşu diye oturduk olan Türkmenistan'ın halk yazıcısı Kerim Kur'an Efendimiz Mehmet Seyit Fikri geldi. Sonra koşu kıyanım, say şeyanım deyip demet ben say hatırladık. Kerim Ağa'da Mehmet Ağa olayın. Sonra her kim öz koşusunu okuyup okudu olayın. O zaman bir heli ikircinin atırın yağlılı Kerim Ağa olayın. Mehmet Ağa meni böğrüme dörttü. Atam dedi, şu koşuyunu okusanı dedi. Sonra yardımız şurada. Kaka, dayhan fiilin soğud etmana. Atan kesin duam ederim yâli. Senin eken nahalların üstüne yine bir nahalcık ekerim yâli. Atam, köylü kılcın soğud etmana. Meydanına atmayıp saparım yâli. Vatanın üstüne sürünse düşman, döş verip önünden çıkarım yâli. Ece, gül yâlığın soğud etmana. Mehrini yüzüme yaparım yâli. Yâlilere siyahatı gidemde, mudan seni yatıp yatarım yâli. Lelem, bir koçoğul soğud etmana. Kadim neslimizin yetmedi yâli. Meni senden İrak sekecik val,
kesekilen deli yetmedi ya. Dedim Molla Kerem Ağa da Mehmet Ağa dedik orada Kerim Ağa arkama kalktı. Ay kolyam şu diyen ladi. Dinar var Resul Gamdat bana dedi. Oradan Resul Gamdat'ın koşularını kendi okuyadım. Son temasına gavat geldi şu. Sondan sonra Kerim'den hakika harifam oldu. Ana şu atlar galiba okuvadı. Diye hem Kerim'le selamlaşmaya giden okudum. O zaman şu fikirde oturan mehriban arkadaşımız şunur yağlık adamları yasama esasen halifelik, şehirlik yolunu öğretti. Ne Kerim'im ben özüm halifam diye pasaf ediyen, o zaman sol hakta kıseterler müdama kellemde mevcut bu. Kerim şahir. Bir adamın arasında bir kaharcanlıklarını buluyandır. Birden Kerim şahir. Özünün bir şirin koşularını okuysa sol adam yarığını taşlar. Bir ervet niyet bilen, peyali bilen baryan adam Kerim Ağa önünden koşuyla okar boluyun, ol öz peyalinden kaydar. Şunu yanaki ustad şahir, şunu yanaki ulu şahirin şahirde olanlar muhasip beğeniyen dünyadaki var ve döklük cem olup çıkacak olsa güzelliğin kastına yatan madarından boyuna kalıp Kerim şahir şığır okar destine. Sağız kamsız ya boynunu vurup çünkü ene hiç gelen ok estine. Ne sağ edelere sağlığını verip Kerim şahir şığır okar destine. Ay bunlar başa düşen bir toku deyip dili yetayse şahir çırk kesmine kaddını kiçeldip bağrını delip Kerim şahir şığır okar destine. Dinlep bütün dünyanın ahını yüreğin hem hiç kişi düşmesin diye pes güne paylap ağzına son küçüreğin Kerim şahir şığır okar destine. Bardı gelli birden kara yol elip dökülayse il günümün üstüne önüne dağ deyin döşlerin gelip Kerim şahir şığır okar destine. Ne Kerim halifamız şunur yağlık acayip şahirdi, şunur yağlık ulu şahirdi. Özüme 13 miya 14 yaşa çepek giyip ile çıktın. Kalemini dula taşlap çep kulaklı ile çıktın. Atan öldü, toğlanmadın, müngürmedin, toğlanmadın, ya da juda oğlanmadın, ne sebepten böyle çıktın. Ağa gitti, ata öldü, gelir müken hüllü, yöne senin baktın gelli, inen bilen yola çıktın. Kabul etti ağras tecen, buğdayları kongras tecen, Burugsa tecen, bir ot gözlep seyle çıktım. Alım tecen oda derek, berdi ot tek buğday yoruk, davanların darak, sağdan ordun sola çıktın. Yer yüzünü buğday edip, derdestesin buğday edip, buğdağını baydak edip, yeniş için yola çıktın. Qazdın qazı, sızdın qoşqı, yesir etti qıyızlın ışqı, haysın görsen şol hem yağışı, bir təsinci oğlacıqtın. Məledin sen, birin hasem haladın sen, var mı pulun haladın sen, yoktu, derrev nola çıktın. Başkı söygüyün yıktı allap, böküp turdun, bollun saldat, kaydıp geldin, dostluğun kollap, bir gözeli doğru çektin. Sapak verdi alım hatta, öyün kitap, yükün kitap, günnüz yanıp giyece tütep, şahir oldun, molla çıktın. Diller sana deydi şahir, arda kendi adın zahir. Diri vaktin bolma pahir, çıksan lulap ile çıkkın. Şahirlik bir canlı kervan, yolda dinlen, üyde dinlen. Dinlenmesen yine derrev çep kulaklı pile çıkkın.
Bir de şunu yana kukullukan adamları, ulu yazı şahileri yaratamağa mümkünçülüktür eden mehriban, kahraman, arkadamının can tanıp ömrü uzak olsun. Her adımda sizden alya telimi, yazyanların hayran ediyen barını, siz dünyanın lukmanı, ulu alimi, biz siz bilen bağtiyardan bağtiyar, uzak yaşa, bakı yaşa, arkada. Sağ olun. Sizin hem ömrünüz uzak bolsun, atağa köp sağ olun. Mary vilayatından Kerim ağaň doğulan günüň 90 ýyllygy münasibetli ýygnanyşjakdyr diýemizde uly ahlat höwes bilen geldiňiz gepleşigimizde köp sağ olun. Ýene de bir ýatlamalar ýada düşse halipalaryň arasyna goşulşy berersiňiz. Ýaşlar sizden bizden çetde durmaň. Bir de sizden goşulşsaňyz, belki Kerim ağa hakyna goşup kap berersiňiz. Bir de goşuly beriň, sowal ýüze çyksa-da aýdyp bilersiňiz. Her kim ýatlamalarını aýtsalar. Men Magtumly Adyrnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen Dili Edebiýaty Fakultetiniň 4-nji ýyl talebi Garaja Hajyberdiýew. Kerim ağa halkyň şahyry. Onuň şoğurlary biziň halkymyzyň yüreklerine baky ýaşaýar. Men hem şu ýerde şahyra bolan ýürek buýsanjymy özümiň goşky setirlerim bilen beýan etmekçi. Aýdyma öwrilen söýgü setirlen, her bir aşyk ýigdiň ýarany boldy. Türkmen sährasyny güllere büren, batly şawyrdaýan barany boldy. Gursaňda saklap uly söýgüni, insanlary şygyr bilen söýdüň sen. Aýdyma öwrilen setirlen bilen özüňem hiç soňlanmajak aýdym sen. Atı doğru, Kerim şahyr hiç soňlanmajak aýdym öz döredijiligi bilen. Hawa. Köp sağ bol, döredijlik üstünlikleri hemra bolsun size. Edebi çeşmelerde Kerim Gurbanýepesowyň 10 ýaşynda 1939-njy ýylda Gökdepe'niň Etrap gazetini ilkinji goşgusynyň çap edilip halka ýetirilenligi aýdylýar. Ondan öň bolsa mektepde okaýaka şahyrymyzyň goşgulary diýwar gazetlerine de berilipdir mektepde. Indi biz edil şu wabatyna gyzyklanyp Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasyna geldik. Bu ýerde iň irki neşirlere ýüzlendik. 1989-njy ýylda şahyrymyzyň doglan gününiň 60 ýyllygy münasibetli kitapxanada ýürüte bibliografik görkeziji taýýarlanypdyr. Ine şol döwürdäki görkezijiden çen tutup biz bir näçe maglumatlary size getirmekçi. Şahyrymyzyň goşgulary 1962-nji ýyldan başlap dürli dillere terjime edilen goşgularynyň sanawy bar şu ýerde. Onuň metbuatyň üssü bilen halka ýetirilişiniň iýdigidirligi görkezilýär. Mysal üçin şahyrymyzyň bir näçe dillerde ingliz, nemis, rus dilini, polyak, onuň çeх, bolgar, venger dilini, vietnam dilini, fransuz dilini, bir näçe dillerde mongol dilini eserleri çap edilip iýdigiderli metbuatyň üssü bilen okuýjylara ýetirilipdir. Şahyrymyzyň özüniň eden terjimeleri 1953-nji ýyldan başlap iýdigiderlik boýunça şu görkezijide berilipdir. Ine bu ýyl bolsa şahyrymyzyň doglan gününiň 90 ýyllygy. Biz umyt edýäs kitapxana hünärmenleri doglan gününiň belli senelerine gabatlap ýene de täze görkezijini belki de taýýarlarlar. Özür daga. Siz goşulsaňyz söhbetimizde Kerim şahyrda şeýle setirler barda. Bişirin özümiň bişirşim ýaly, ýagaryn özümiň ýagyşym ýaly. Hiç kime meňdemen aýtjak bolaryn, hiç kime meňdemen doguluşym ýaly diýär. Kerim ağaň hiç kime meňdemeýän häsiýetiniň, adamçylyk sypatlarynyň, döredijliginiň edilşoň ýaly hiç kim meňdemeýänligi hakyna eýem. Atağa da öz goşgu setirlerini aýdyp geçdi. Ine siz özüňiz Kerim ağany gören adamlar, men dogrusu Kerim ağany özümi däne ýaşlar biz göremiz ok, ýöne Kerim şahyry gören adamlary görmegiň özüni, Kerim şahyryň ýüzüne gözü düşen adamlaryň ýüzüne seretmekligi men özüme bagyt hasaplaýar. Şol ýyllardan bir ýatlamalardan size aýtsaňyz, goşulsaňyz. Şol kol gelmegiň düýüp sebäpleriniň sebäpkary Türkmen şahyry Kerim Gurbanýepesow bolmaly. Ýazmagy, pozmagy men 16-15 ýaşlarymda şeýle başladym. Onuň şahyr boljak bolup başlan wagtlanmam 50 ýaşdady.
Oňda Kerim Şahir sebäp boldy. Sebäp boluşynyň başlangyç ýagdaýyny men aýtjak bolaýyn. Gökdepe'de itirabara gazetede neşir edilýärdi. Şonda men ýaşuly halifalarymyň biri Elmirat Pudak aga bilen şu redaksiyada bir otogda işleýärdim. Bunu tanlyk ara kesmeden geldim bolýan. Men yerimde Kerim Şahir otur. Öz yerine de Elmirat aga otur. Onun aňyrdan geldim salam berdim, bolýan elini çarpyp zıkır aýdyp gül uğradı yan Kerim. Öňünde de ýa-ni men tertipläp goýan gazet toplumum bardy. Şonu gelýänçe agdyrşdyrypdyr da men bir goşuýmy tapyp goýup geldi şunu okap berini. Biriň bir giriýadan hatyndan bir goşuý ýatdym. Şondan aňyrdan güldü de odur tejeniň bir giriýadan hatyndan şeydip öz goşuýmy özüme okap berdi. He. Sonra onu görýärmi bir utanýan, çekilýän bir adam bol. Ol utanýarly, çekinerýäli, etmetdigini öz bir-birime diýal boldy. Garışdyk gidip etdik bunu bilen. Ondan sonra men sana diýdi, şu ýaş şahirleň biridir öýderdim diýdi. Goşularyny ilgiderli okuyadym. O özüm hezirede okardım. Özüm görmem soň seni bir hyjyly bir gowjaýa diýen ýaşlan biridir şu. Diýip gördüm bunu. Şuny gördüm seni. Olardan adäl ekeniň diýdi. O. Ondan soň aýtdy, bir maslahatyny şu ýerde berdim maňa. Sen ýazyp berseň aýgyna ýazyp beren şahir bolsun diýdi. O. Onu oňarsaň mümkinçiligiň bolsa kitaplarynam çykar. Mümkinçiligiň has uly bolsa tohumlaryňam çykar diýdi. Ýöne adamlaryň aňyna, ýüregine, janyna ornap bilmersiň. Eger sen şygyra, sıtkyň bilen, durkyň bilen ýapyşsaň, onda bir zat çykmaly enen. Şey diýdi bolýan, şondan soň kawat öýüne de barýardyk bolýar. Öýüne barmam, mazalda oşadym. Bir il gaýta oturup köprek bar bir şey dogurýar bol men. Kän barman, nimet men şu utanyp şu aýdan döndürüm. Gepin ýetgäsi 17 ýaşlarymyň, 15 ýaşlarymyň ýazyp odup başladym bolsam, 50 ýaşlarymdadym şu wagt ýa-ni beren maslahatlar. Şu 50 ýaşdan soň menini ehli zady goýmalam goýup, bir zatlar bir şahir boljak bolaýyn özüm maslahat berip şygyryň ýoluna düşdüm. Şu zatlaryň düýbünde ýan haýdysmy diýäli, bizim Kerim Şahirmi diýdi. Bir ors jurnallarynyň birini okapdym men. Şonu samy ruski poet diýip bir makala bar eken. Gaty gyzykly eken, okudum bolýan Sergey Konstantinovich Yesenin hakynda. Men bu ýerde Kerim Şahir bilen Yesenini deňişdirmekçi düýbünde dälmen. Ýöne samy ruski poet Yesenin bolýan bolsa, tüz türkmen şahiri Kerim Gurbanepes diýip aýdýar. Tüz hakykaty şahiri. Ondan bir gün nehip çekip Elmirat aga bilen Kerimlere gidersin. Çay maşynda stolun üstünde dikişmişlik bardır. Kançagaz bardır. Yine şoňa men saatlar onun çayı gelir. Çayın ýerine nahar gelir. Bir başka kitapları vardır, öýüdi vardır. Ve sonra ýok tapşyrypdy da. Sen indireýleňne boş gelme. Goşular toplumyny saýlap şolary ma goşgudyr diýip öz gowunyň eten goşularyny jemläp gel. Bir ulluhan toplum mereli diýip nimet. Menem şonam eltipdim ýanym bilen. Onuň öz ýanjagadymy men goşulamy görüp açyp seredip käbirini okap görünmesem gömülgene men diýýär. Görünsem görüp bilen görüp san köp bilýärmiş diýenlerim kän maňa haýyn gömüklerden gömük diýen beýinde bir özüme okap berip görmeli. Gö bolup barýardyr. Şu seniň eýhep setirleriň sağlaşygyna akylan. Sıptırman.
Şol zatlar entäk men doğru öldürtürüm. Bilmänim bol şonu tutup, şonu aydyp meni bir hel ruhlandyrýar Kerim şair. Öýünde de şeýlerak ýagdaý boldy. Ondan soň şol wagtlar ýaş ýazgy şairleriň birleşmesi bolurdy. Birleşmede Kerim'in evinneş, işteş, ordu şairlerinin biri, lehenlemeden biri Mehmet Seyit. Yollaşılık ederdi. Soňa gatnardyk, ürj edip. Onun bir gezek meni ýürüýte. İner diýip bir goşgyny ýazdym, gözüne de aýdamagam, okabym beremok. Kerim şair hakynda bolmalylar. Onu hani yine kim näme okajak diýenlerini şonda yerimden turup ýekece goşy okap berjek. İner diýdim. Kerim ağa ýaşap ýörkämi? Ho ýaşap ýörkä. Öýde motyr. Öýde matnaşdy şonda. Ondan iner diýen goşgy men häzirne täze kitabym çykypdyr şu. Şondan okap bereyim. Ho. İner şekiye. Şekiye inerlik ýükün. İnerlere verilen inerliklerden umudum var. Alyan kalamam yok del. Bolup bilsemdim men. İnerdim, nerdim. İner çekiye. Çekiye inerlik yükün. Çekmese onu, çekmese onu ya. Ona varyan inerlerin iyidirinden, inerlerin iyidirinden çekmeyecek bolyan. İner çekiye. Orta yollu çökünük. Kelpeseler çöpe çıkıya, karıya. İnerleri yol garıdıp bilen ok. İner basan yol yodular karıya. Dedim onu ya. Kerim yüzüne bir aşak. Şimdi oturun Kerim şahirim yüzü azıcık aşak tallanı. Bir hili ulu adamım olsa, beyk şahirim olsa bir hili bir neme ol düğdü bu kadiyanı yüzünü. Bir çocuğa yerde bir maslahat verdi. Odur di. Sen soğuşkuyun kovu deydi. Yönüsün gaziyede vermediydi. Şeyleme. Onun ne hem şeyle demedim. İzinden öğüze aitti tabii. Ana yıllar geçer daha der. Koşulun yığını sıkılar. Şu yığının bir yerine girdi. Şu mahal fikir diyen olun ha. Öğüzü diri verip yörka. Aramızda ka. Öğüzü hakkında gönlü bir zatları. Bir şeyli, bir İslamiyen yali, bir şeyli petgövünlülüğün. Sadalığın, sunuluğun alamatı mı ka? Tapavutlarını vermeyeni goğur. Şu dişi alınan täze ol, anhanı şu täze bir ýagynda soň içinde Kerim Urbanny pes wagtynda goşgym ýalpyrlady. Men muňa gownmagy, boýsunmagy da ol hakym bar. Gutla ýaz dedi, gutla ýaz. Mehman adamlar hem şu gepleşigimizden hormatly mehmanlary şu senleýän görnüşleriniz ýanky bir näçe gezek gepleşigimizde agdadyk. 7-nji orta mektep Kerim Urbanny Pesfiň adyny göterýär. Ol ýerde de neş muzey döredilipdir. Şu görýän görnüşiňiz şeýle bir iýinçelik, ussatlyk bilen Kerim şahyryň hala çitilen görnüşi. Bu ýerde zähmet çekýän molumlar, muzeýe ýolbaşçylyk edýän adamlar bir de şeýle bir uly mehribanlyk bilen, süýjülük bilen şol ýyllary ýatlap görrüň berdiler. Ine şu görnüş Kerim agaň hut özüniň bidaýdyşlaryna görä, ine çaý içen çäýnegi, hemem käsesi, özüniň hat ýazyp ulanan oturgujy, hememne Kerim agaň neş aýratyn şu ýerde öz geyinen eşikleri barada görrüň berdiler-de şol ýerde. Bu muzeýde Kerim agaň ýürüýte libaslarynyň saklanýanlygyny aýtdylar. Ine bu görnüşde bolsa şol hana görnýän şol galamy Kerim aga şol ulanan galamlarynyň biri eken. Şonu hut öz öýünden sorap alyp biz ony ýerleşdirdik diýip şol ýerde zähmet çekýän molumlar görrüň berdiler. Kerim agaň ençeme gol ýazmalaryny saklaýanlygyny biz size ýa aýdyp geçdik. Edil şu görnüşde de siz Kerim agaň öz eli bilen ýazan hatyny senleýäňiz. Hana şol hat ýazylýan enjamy Kerim aga bütün ömrüne şonu ulanypdyr.
Kerim Şahyryň giyin egin eşikleri ne şu ýerde boyun bagyna ünüs berseňiz edir şu görnüşiň ýygynddan häzir Kerim agaň şu boyun bagy dakynyp düşen suraty ine şu görnüşde şonu biziň rejissörümiz ýygy giderlikde goýup ine halkymyza ýetirsek diýip şonu özümize makul gördük. Halkymyz öýle şonu ihlak edip ýygnan gatlary bar. Şu ýerde şejeresi görkezilýärde Kerim agaň şonda bir ine şu görnüşlerde ünüs berýän bolsaňyz Kerim agaň nesilleriniň nesil ýygy biderligi ýürekde çygylyp görkezilipdir. Şu yerde bir zat ýadyma düşdi. Zehirli, ütgösük, dünya derejesinde de ýagrap barýan bir şahirimiz bardy. 40-njy ýylda doglandy. 75-nji ýylda gidipdi. Şol dünya ahyrat edip barýar. Gurbanlar iridir. Şol edebiýatyň otda goşgy bölüminiň müdiri bolup işleýäkä bir sahypany doldurup Kerim arada makala ýazdy. Sonra bir sözlemler ýadyma düşýär. Kerim Şahyr taýmady baba. Azy günler, suwjy günler. Ata we ogul paýamalaryny ýazmak bilen öz daşyny okuzylar baryny toplady diýdi. Ana Kerim'e beren tutuş şonun paýaýatyna berilen hakyky bahasy. Kerim eje takırına. O şu vardır. O da ben şu katlaşıp bergen Kerim hakikaten şu şunu eje hakkında ne edip yazı verilir deyip da. Şahircilikte bir zat buluyor. Kelleğine birden oturkan fikirler geliyor ya. Şimdi şu sayda kelleğine şu atı fikir eliyor diye da. Şimdi onun sababı da ama kitapta bağıt dedi Kerim ağa. Yöne şu kağıdı ise tapsak dedi. Şimdi eje bunu unutmalı diye. Söylemden bir yerden böyle kağıt tapıldı. Şu at o sayda bir oturan yalvarı hayatını yazdım diye de. Ece ne yüzüne? Sen bizi yere dönmedin, biz seni yere döndük. Öyle acayip etirler. Yine Kerim son yarısı şahirdi. Okuyucuların yüreğine de son yaramalık girdi. O Kerim hiç vakit bizim yüreğimizden çıkmaz. O koylayan tarpa gittiğince mevzar, ulanır. Onun neme, mehriban, kahraman arkadaşımız var. Son yerdeki halifamız var. Onu başlayan gururlarım, boşlarım, köpeler. Şu yerde buradaydı. Yani Kerim ağanın yanına bizim varardık da. Hem halifa, hem oğuldaş, hem bir kovu adam da. Bir atamı diye adam. Sonra bir sefer vardık görün. Çay içip oturduk önüne. Kıyılar bilen tağta, kara tağta var. Onun Kerim ağa bu tapak geçeyen mi tağtan varla dedi. Hekem var kaptan. Yok dedi. Özünün döredicilik ustahanası var o tay. Şu giyice yatırkan fikri eliye diye. Şu kovu fikirleri eliye olinne. Şu mahalleye onu çırağını yakıp diye yazsana okudan açılyan diye. Ona şu mahalleye şu oyalı okulu vaktinde diye gelen fikir diye hek gülen diye yankı tağta yadayan diye. Onun sonra böylecik sözlerimle arat kesilen var. Boğuna bölünen var. Şunu yatırkan bir yadıvandan diye oyanamdan diye. Şoları yaatlap diye izinden yetip. Benim diye koş yani yetti. Turtağanın okan makalasını menem okaptım şonu. Gurbanazar Ediziv, Kerim Gurbanny Ipetov durmuşu goşkulary bilen halkyň gulagyny paýedia tarap ýurdy diýen titirleri meňem ýadymda. Ömrüme pent. Şahirliğin çyn bolýan bolsa, sönüp yanıp, yine sönüp yanıp git. İnsanlyk ýargydyň çoň bolýan bolsa, gara ýere çümüp git. Hem akyl ber, hem ýylyňdan akyl al, kitapdan del, gara ýerden akyl al,
alan zadın demin bilen yakıval, son yine de yerin süydün emip git. Dağ yolunu, çöl yolunu belet bol, dağ yolunu çataçmayan polat bol, çöl yolunu türkeş bulut bol, teşne görsen doğduğunu damıp git. Yol ağırdır, nün yanılar öçülür, bağıtlı yollar, kıyınlık bilen geçilir, yeliğine şağlap gitti geçilir, sen öküzdük yeli karşı ıngıp git. Bağıt paylansa, 3 baylık ilki al, algap barıp, sağlık bilen erki al, yani bilen çuval gülkü al, son tapılar, kalanzada zıngıp git. Dost paylansa, eber deyip kıssanma, alangnan son, kıyıskaltma hem kıyıskalma, dilegesse, gözlerin hem kıskanma, birin merde, biri bilen oňup git. Ha çarık gey, ha çokoy gey, telpek gey, farkı yoktur, geysen bolar erkek dey, yöne göle şıppallama çepek dey, aynı konuşlu edik ýaly doňup git. Sorasoň aýdaýyn, kıyamet nedir? Erkekler ownasa, kıyamet şodur, her başy telpekle, koymagyn kadar, 5 telpegi bir kıyıňaja daňyp git. Gözelligi, sor bagryňa öýkenme, söýülseň söý, söýülmeseň süýkenme, söýgü hem goşgudyr, kişe öýkenme, öz möhürüňi, öz ködüň goýup git. Yeňip ýaşa, ahyrdaýyň, başdaýyň, tomutdaýyň, ýazda güýzde kışdaýyň, süýgüň deýiň, gaýgyň deýiň, işdeýiň. Bir ogullan yeňirip hem yeňip git. Yeňsin ogluň, dil bilen näl iş bilen, sen käwere, has ýiträk huş bilen, ayak dälle, parasatly baş bilen, yeňse ogul, gözüň rahat ýumyp git. Gözüm türtüp, merhum enen alnyna bir ağlattım, inni beri ağlama, öz balaňy eliň bilen jaýlama, nobatyny mele ýere sömüp git. Dünýä gelmegiň-de nobat ýagşy, ýene ölmegiň-de nobat ýagşy, mendiňe bir zatda nobata garşy, dosyny üstlän çağın konup git. Başarsan köplüğün içine garış, tanıştan dost tutun, ýatlardan tanış, Jiguliň içinden gözleme durmuş, köplük bilen avtobusa minip git. Köpelsin öýüňde ýürekdeş mihman, ýary işi bolsun, ýarysy daýhan, elbetde alymym, şahirim hükman, üýşüp çaşyp, çar tarapy eňip git. Şeýle dostlar bilen geçsen bir sellim, yetersin iň uly matlaba çenlim, gadamyň giýiňden ur, entekler ellim, pol öňdeli, ýaşakyna dymyp git. Haly wagtyň meňdemegin kilime, bir wagtyň gyssanmagyn ölüme, öçen wagtyň öýkünmegin çilime, içi közli ojar ýaly sönüp git. Ýene bir söz, magtanmak del, öwüt del, mazarıma daş oturtmak sargıt del, mele ýeriň astyna da daşgyt del, bakylyk şol daşlara siňip git. Türkmen edebiýatynyň sahypasyny Kerim agaň öz boluşly ýanky öz islige kenne olun ha. Hiç kime meňzemän döretmek, ýazmak, özüm hem hiç kime meňzemän dünýä gelişim ýaly dep oň öz boluşly sırlarym bolmagy mümkin intek. Gelin şu ýerde hormat bilen sözi Nazar aga geçirä gelin. Nazar aga, ine kakaňyzyň doglan gününiň 90 ýyllygy. Adam näme wagt geçýär, ýyllar geçýär, ýaşam kämilleşýär. Düşünjäň özüm kämilleşýär.
Edil şu ýollardan, şu ýaşyňyzdan bir Kerim Şahyryň ogly bolup ýa-da nazar aýlaňyzda öz boluşly bir halka ýetiresiňiz gelýän zatlar. Kakaňyz ýatlanlanda bir aýdaýsam diýip gepleşigimiziň şu ýerde kysany nämeler bir niýetlediňiz? Kakım arada gıysara gaytsam, kakımın gılık häsiýetleri var da aýdaýyn. Aýdaýyn. Kakım şeýle sadadan şadiyan kişgowun adamdy. Benim zähmet söýerdi, mihman söýerdi. Mihmanlarym köp gelerdi. İşlerinde de şu giýjesin günniýe de işlerdi. Şu ýeme sıratyny öçýän wagt az, gaty seýrekdi. Mihmanlarym her şimdi gelerdi, olan arasında yani öğrenci şahirlerim vardı, işçi dayhanlarım vardı. Uman aydığında mektep okusudan başlap yaşlı qozaları için geliyediler de. Kavir öz qoşusunu alıp gelirdi, okap verirdi. Ya da kakanın özünü okuttururdular teyzeyen qoşusunu. Arım kardeşleri, dostları gelirdi. Onlar bilen öýd ýazan eserleri barada söhbetdeş bolup otururdular. Kakym ýa aýdyşym ýaly köp işlerdi. Şoň üçin ýa-ni ýazyp işlän wagty, ýadan wagty howla çykyp gelip dinjalardy. Radio aýdym sazlary dinlerdi. Biziň ýarymyzda çağlarynyň arasyna gelip gülüşip, degişip öwüt minne berip giderdi. Soň ýene de bir häsiýeti bardy. Ýerden kış bolsun, tomus bolsun, soğuk ýugnardy. Ýerden beden teri maşklaryny ýerine ýetirerdi. Basketbol torunu pökgüzüňip oýnardy. Bidem çağırıp oýnadardy. Ýaz aýlary baýra, gülälekli meýdanlara gedelinje giderdi. Kakymly günler şunu ýaly geçirdik. Aýratyn jaýda ýaşaýardyk. Ileride ne bolsa bidem gaýrasyna Piyaskel vermedi ýaly. Bir de hawa täze ýalan goşulyny okap berýärdi çağırıp. Ejebim çağırýardy, bidem çağırýardy. Bir zat bilen aýratyn gyzyklanýan. Nazar ağa, Kerim ağa özüniň zihini bar, şahirany zihini. Şol zihininiň özü ýaşap ýörke, haýsydyr bir çağasyna şonu görmek isleýädimi? Ya o hakynda pikirlenmänmi? Sebäbi aladasy kän adam da döredýän adam. Şo nähilrakdy? Ýeme islemeýärdi. Sebäbi şahirçilik kyn diýip aýdardy. Şu bir jigim şu mektepde okuyaka ýadyatda goşugynyň kakyma görkezip durup bolyn. Sen ýeme şahirçilik gatykyndyr. Beýlekärler ýalyk däldir. Beýlekärler kämilleşdiňse antatlaşýan bolsa, şahirçilik kämilleşdiňse kynlaşýar. İýdigi derli ýazyp görmeseň, ihlas bilen ýapyşmasaň şahir bolmarsyň diýipdir de. Şonu almaslahat beripdir. Şahirçilik kär däldir, hüner däldir. Ol ykbal bolmalydyr diýerdi. Häzir Garawum jurnalyna ýürüýtip döredüçilik işgärleri kär midir ýa-da ykbal midir diýip edebi çekişme de guradylar. Ol Cemal ýadyňa düşýärmi şonu? Şoňa da ökde hünerli ýazgylar, şairler goşulyp ykbal diýdiler. Kär diýmediler. Şonu ykbal edip saýlanda, şoň agyrdygyny Kerim ağa aýdan ekenler. Öz nesillerine. Kakymyň goşugyny okap bereýin. Goşgularmy dünýäde Türkmenistan diýilýän ilim marka, elerde köpet dağım, gaýrada çölüm marka, her haýsynda birje düýüp arşaýa selin marka, bir çömmük söýgü barka, bir derre bilim marka, dağ isli, sekra isli, gül isli dilim marka, siz bir ýerde bolmarsyňyz. Ömrüň manysy. Ağlap dünýä iňýän adam diýen zat, onsoň agyň gülkä garşyn gerek. Ýöne bolu gülkä garşmak üçin ýurdawadan durmuş saglaşyn gerek. Kim kämil bolýan adam diýen zat, onsoň sen janlara jan goşun gerek. Ýöne bolu jana jan goşmak üçin bagryň ilgün bilen badaşyn gerek. Käte ejil bolýan adam diýen zat, şonu gelip derdiň soraşyn gerek. Ýöne bolu derdiň soraşmak üçin odol seni dertten goraşyn gerek. Bir dünýäliň ýalňy adam diýen zat, onsoň awray bilen jaýlaşyn gerek.
Ihtiyar vermersin ağlaşmak üçün, yöne bir ihtiyar ağlaşan gerek. Şahirin gödü. İyillerin gödünden üyt köşük değerler, şahirin gödü. Edil fenkiyali ak kara köllür, şahirin gödü. Yöne sol kara ak sereden çağı, has yakşı taygarar karanı ağı, gödün ağırsından ağsırar çiği, şahirin gödü. Gödünün içinden bağrı sereder, bağrının içinden şığrı sereder, hissasın tapacak tupacak etmez, görözün içine doğru sereder, şahirin gödü. Görözün içinden yüreğini görür, halal haramiyen çöreğini görür, kara özü için gereğini görür, şahirin gödü. Şeyle seyretmek başarmadı mı, değerlidir ol şahirin gödü. Muallimin sözi, muallimin sözi, vatanın sözi, ortada yerleşiye ulu bir mazmun, muallimin sözi kanun mektepte, muallimin sözi öyde de kanun. Muallim şey deydi diğer sağılar, muallim deydi mi kesiler cedel, muallimin aydın sözün qaytalap, sağılardan bilen mektebe gider. Muallimin aydın sözün qaytalap, sağılar yine de mektepten qaydar, ondan soň sağılar hem muallim olup, ol sözü gelecekki nesile aydar. Yaşar işler yürür muallim sözi, muallimin sözi vatana ömür, şey dip muallimin aydın sözünü, asırdan asıra ekder dövür. Milli edebi mirasymyza yol açyp berýän hem de uly mümkinçilikleri döredýän hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýaryn. Jan sag bolsun alyp barýan tutumly işleri mundan meýlägen bir awaz alsyn. Sağ bolun Nazar ağa, sağ bolun. O kat beren goşgulaňyz üçin hem Kerim ağaň terjime halyny oň ilkinji goşgusy 1939-njy ýylda 10 ýaşyndaky Gökdepeň Etrap gazetine berilýär diýilen maglumat bar. Ine biziň elimizde bolan Mydam Tayyar gazeti bar. Bu Mydam Tayyar gazeti 1939-njy ýyla degişli. Ine şol wagtdyň Etrap gazetine däli şahirimiz 10 ýaşyndaky ine Mydam Tayyar gazetinde bir neçe goşgulary halkymyza ýetirilipdir. Şu ýerdädir käbirlerine ýüzleneýin. Öz döwrüniň belli şahsiýetiniň edermenligi hakynda şahirimiz şu ýerde goşgusyny gadediň üstü bilen hödürläpdir okyjylara. Ödem ne şu goşgyň aşağı Kerim Gurwan Nepesow Gökdepe rayon Udarnik kolhozyna mektebiň 4-nji A sınıf okuwçysy diýilip ine ýazylýar şu ýerde. Bu gazet şol wagt latin ýazywyna ýazylýan eken, aýratyn bir zady ünsü çekmeli. Entek ýaňmar 4-nji sınıf okuwçysy 10 ýaşly oglanyň şol wagt watany ösürmeklige goşunt goşýan, ýyle güne baş bolup bilen şahsiýetiň zähmet edermenligi hakynda pikir ýöredip bilýänliginiň özi aýratyn ünsü çekýär. 10 ýaşlyja oglanjyk Entek Kerim ağa. Ine kakadır dağı. Size geçirmekçi söhbedi, siz özüňiz Kerim şahiriň inilerinden, ine bugün gepleşigimizde gatnaşyp otyrsyňyz. Özüňiz emne ýangy ýakynna mukaddes garaşdyrlygymyzyň 28 ýyllyk toýunyň öň ýanyna mehriban arkadagymyz size Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşulsa diýip hormatly at takdy. Biz öňe mutladyk ýene bir ýola hemmämiz sizi tüý sürekden gutlaýar. Şeýle at awraýly, mertebeli, ykbal pursatlary nesillerinize de nesip etsin. Aýdyşyňyz ýaly mehriban arkadagymyz, hormatly prezidentimiz medeniýet sunugy işgärleriniň gadyryny bilýär. Näşe geçenki halk maslahatyna bir näşe adamlarla deň hatarda maňa da öz şahir paýny ýapdy. Arkadagymyň jan sag bolsun, ýyl ýurt bähbetli alyp barýan işleri mydam awaz aldyn. Kuşter paýlar hemmäňize nesip etsin. Kerim Gurwan Nepesow arada ýene de gepleşejek bolýar diýdiňiz gaty begenip gelip bilen Kerim Gurwan Nepesow arada näşe aýtsaň bärden aýdýar. Gaty pespäli adam da ýaltanman haýta adamlaryna garamazdan öz wagtyny şoňa sarp edip geçiren, ömrüni şeýdip geçiren adam şol. Tebe kimden sorasaň şonu ýakynan tanýan adamdan haýtyndan sorasaň şo şeýle adam diýerler. Menem şoň ýaly ýerlerini kän gördüm. Gerek bolanyny bir goşgyny diýär.
kerrek bolsa kulak bolsam adama, şerrek bolsa yürek bolsam adama, gerek bolsa kömek bolsam adama, öwedini hüşür zekat kösemen näde? Ne şoň ýaly hakykatdan hem şol birine kömek näme gerek bolsa, eline gelýän adam gaýrmaýan adam da. Men ýekece bir zat aýtjak bolýan, bir sapar bir aýdymyň uğruna çykdym, ola Mämeseýdiň goşgusy eken, şol aýdymy aýtjak bolup, Uğuz Eltekaýewiň ýanyna gitdim da, onuň şol aýdymyň goşgunyň Mämeseýdi funkydygini eşdip ýydyma gaýtdym da onu. Gelşenim onuň şo Kerim Kakarara geldim. Özü men ardynjyradym men. Ähim etdim onu şol gazet okap oturan ekenne. Şonu eşden nälir da gazet okap, ýanyna baryp salam beräýmezmiň. Şonu gow onuň ay gowy maňa käýedi onuň şol. Näme sen ardynjyraman gelýän zat diýip men ardynjyradym amla bolýan ýöne ýuwaşyrak ardynjyrandyryna elbetde. Ol okayan zadynyň O şo gazeti şo dünýäge giripdir da. O şeýle ünsün berip okuyan adam ýalanan okan akdalar. Bolýa. Kerim Şahir'in öz başından geçiren zaten şu sarpık gibi. Yo on. Tamam aýtjak bolýar. Ardıncarak girbeni üçün. Gonzalıysan sana Maktungul'un kitabı. Bu da Gonzalıysan sarpık deyip anırdan kursak giren üçün. Ardıncaman üçün. Öyleydi ilk. O şonu aýtjatdym ol öýde şonu öýde aýdyp berdi maňa. Mene şappa diýipdim ol men sana şappa bermäni onuň aý. Qara suw boldum şo taýda. Çykamda ol ýelgiryp çykdym da, gülüp çykdym da şo taýdan. Sebäbi soň derrew ýumşap seni şadyan ýagdaýa getirip bilýän adam da men diýjek bolýarym. Onu soňra men häzir Kerim Kakamyň gepläp bilsem ahyrky demimde aýtjak 3 oýunam sözdüm diýip bir goşgusy bar, ajaýyp goşgusy. Şonu kän adamlar sen aýdym şo bolýan bolsaň şonu aýdym etsene. Şo Kerim Uran epeýiň şo goşguny aýdym etsene diýip kän adamlar diýýär da. Onu şonu aýdym etdik da, şonu häzir şu prosotdan peýdalanyp şonu eger mümkin bolsa ýerine ýetirip berejek bolýan. Onu dinläliň höwes bilen dinläliň özüm. Bir-biriňizden ýagşy bolsaňyz, bir-biriňizden ýagşy bolsaňyz, gabrymda da özüňe rahat küýsemin. Haýry hosar şere garşy bolsaňyz, ziyaret şol gördü köýmet küýsemin. Haýry hosar şere garşy bolsaňyz, ziyaret şol gördü köýmet küýsemin. Käte yanıp gezdim käte tüsselep, käte üşep gezdim käte ıslap. Käbelintle uçtum käte pis aylap, özü şuşum özüge kanat küýsemin. Käbelintle uçtum käte pis aylap, özü şuşum özüge kanat küýsemin. Boğulup gezsem de yolun çağına, egilip gezmedim adım önüne. Dine enim atam vatan önüne, üçü küllüm ayrı kısmet küysemin. Dine enim atam vatan önüne, üçü küllüm ayrı kısmet küysemin. Söyüp gördüm, söylüp gördüm dünyada, kese ödek köyüp gördüm dünyada.
Arzuvatlı kaçtı akbal piyada, dözgülüptüm innem ansat küysemin. Arzuvatlı kaçtı akbal piyada, dözgülüptüm innem ansat küysemin. Şeydip yürep maksatlı yolun, kuvat kasan günü ezilen bilen. Derman dilesem de mehriban ilen, dilekçilep ansap gayrat küysemin. Derman dilesem de mehriban ilen, dilekçilep ansap gayrat küysemin. Kesip bir ayıl, diyse 10 yaş peşkeş vermeye tayin. Diyerin imenim özgenin payın, öldür sandan başka okut küysemin. Diyerdim imenim özgenin payın, öldür sandan başka okut küysemin. Kerrek bolsa kulak bolsa madama, şerrek bolsa yürek bolsa madama. Gerek bolsa kömek bolsa madama, öğüdüne hüşür zekat küysemin. Gerek bolsa kömek bolsa madama, öğüdüne hüşür zekat küysemin. Kahraman atlı bolsoňuz, şöhratymda siz şöhratly bolsoňuz. Ýöne adam diýen atly bolsoňuz, şondan beýik awry şöhrat küysemin. Ýöne adam diýen atly bolsoň, beýik awry şöhrat küysemin. Bütün ömrüm boyu setirler yasap, almalı muzlumu etmedim hasap. Şığrım okap oyurğun sanayın sap, muzlum şolur başka hiç saat küysemin. Şığrım okap oyurğun sanayın sap, muzlum şolur başka hiç saat küysemin. Doğlum doğullum akladı susap, aküydü ak sakkal ussadı susap. İnni görüp yersem in akladın sap, ınsatın yokurdu ussat küysemin. İnni görüp yersem in akladın sap, ınsatın yokurdu ussat küysemin. Edip doğru uruşlu saval, soradım topraktan niçik bor ahval. Didi erkek ayal hem ayal, bolup bilse başka murat küysemin. Didi erkek ayal hem ayal, bolup bilse başka murat küysemin. Ansatdan yokurdu ustad küysemin. Şu yerde pursatdan peýdalanıp biz mehriban arkadağımıza köp sağ olsunlar aýdýas. Ine şuňa ýalap ýurdumyzyň bir belli öz halkyna, ýurduna hyzmat eden beýik şahsiýetlerimiz bar. Şolaň biri mine Kerim Hakamyz, Kerim Guran Epesow.
Türkmenistan'ın halk yazıcısı, halk şahiri, Magtumul adyny bayrağının hem eýesi, şuň ýalak şahsiýetlenmeli halkymyza ýetirip ýatlamaga giň mümkinçilik açanlygy üçin Mehriban arkadagymyza köp sag bolmaly diýär, hoşallygymyzy bildirýär. Mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, ýyl ýurt bähit alyp barýan tutumly işleri elmydam rowaj alsyn. Sağ olun, Kapadur daga. Arzuwlaňyzyň hemmesi hasyl bolsun. Bugün Kerim agaň doğulan günüň 90 ýyllygy münasibetli oň ýakynlarynyň, bile işleşen adamlarynyň, şägirtleriniň, soňky nesilliň ýürek sesini eşitmek biziň hemmämiz üçin şeýle ýakymly. Köp sağ bolun, gelip gepleşigimize gatnaşyp aýdyp beren aýdymyz üçin hem, gurrunlaryňyz üçin hem. Kerim agaň şeýle sada bolanlyk hakynda, pespel bolanlyk hakynda adamlara ine ýanky aýdymyny aýdymyňyzyň goşgusynyň sözleri bar. Şu adama kömek etmeklik, hem okyjysynyň hem töweregindäki adamlaryň ýüregindäki ýaly bolup ýaşamaklyk, ädim etmeklik, şo duýgu ýaşapdyr, şo şahiriň göwresine, ýüregine oturupdyr da şo pikir. Bir mysal getiresim gelýär. Halk bilen kän hatalyşypdyr, okyjylar bilen Kerim aga. Onu geçen gedekki gepleşigimizde size kän aýdypdyk özi hakyndaky gepleşigimizde. Alekber Gusaýinow bu ýatlamasyna aýdylýar. Bir gün niye Kerim aga şu elinde penjegi, durly renkdäki boyun baýaklary, durly renkde köýnekleri bilen şu üssü goşly gelýär diýe-de haşylap ýürep ýanyma diýe. Onu bular näme diýsem de hani bol men suraty çek, surat allypdyr-da. Beýle näme Kerim aga diýip sora berjek bolsam, han sen bol işiň et diýip ýanky bir giden suraty düşýär Kerim aga. Kerim aga bu näme boldy? Alybereýin men tek diýse sen diňe suratyny çek diýipdir-de. Şu durly penjekde, durly köýnekde, durly boyuny bagda suraty düşürdipdir özüni. Soňundan hemmesini ýüzülep surat diýdi. Stoluň üstüne goýdurypdyr da ýankyň hemmesini ýeke-ýekeden şu ýüze goloy suratdan 2 sanjygyndan galan şu elini alyp ýüzüni ýapyp gidip otyr diýdi suratlaň. Men niye halk okyjylar bilen hatalşamda olar sözüniň soňuna, hatynyň soňuna Kerim aga bir suratyňyzam ugradaýsaňyz diýerler bolin. Bütün Türkmenistana men ýekeje suratymy paýlap ýörünip şol 2 sany göwnüne yaran suratyny köpeldip çıkarıp alıp gidipdir. Şöyle görýäňizmi şu ýerde ödüne şonu iş bilmän, okyjyň göwnüne yaramak üçin, geljeki nesillere de garsa durly suratlaryň galmaklygy üçin şol 2 sany suratyny soň Alekber Gusaýinow şonu gadet sahypasyna Kerim agaň göwnüne yaran suraty diýip bir owdan suratyny çıkaran ekenne gadede ine şeý diýip okyjysynyň aladatyny ine şeý diýemedýän ekenne Kerim aga. Senin ulu yok diýseler eselmegin sen. Senin kiçi yok diýseler peselmegin sen. Özüň kiçi bolsaň ulu boljak bol. Özüň ulu bolsaň kiçi boljak bol. Sen keçe diýseler haly boljak bol. Sen haly diýseler keçe boljak bol. Sen köçe diýseler ýoda ýaly bol. Sen ýoda diýseler köçe boljak bol. Heme öz ýaşyňdan uly ýaly bol, hemem deň duşuňdan kiçi boljak bol. Özüň serdar bolsaň, daýhan boljak bol, özüň daýhan bolsaň, serdar ýaly bol, gerek bolan güni ýylyňa baş bol, soň ýene ýer depip agdar ýaly bol. Öz gysga ýoluňy, ýalňyz ömrüňi şeýdip ýaşagyn sen, şeýdip ötkün sen. Bay, adam olmak kıyın zat eken o. Yoksa ansat zatdır öýdip bidiň sen. Şol ýyllarda ýaşlaryň gowun islegini, talabyny, arzuwyny özüne siňdirýän manydaky ine goşgusy bar şu ýerde. Okaýa, öwrenýä, düşünýä, bilýä, watanymda bilbil kimin saýrya diýip ine şeýle setirleri bar şu goşgyň. Ýaşlaryň bilmek, öwrenmek hakyndaky islegleriniň bardygy. Hemem şol isleglerini durmuşa geçirmeklik üçin ýaşlarda şoň ýaly talabyň islegiň dörenligini 10 ýaşly oglanyň
Kerim ağaň pikir ýürüdip bilşi hayran galyr ya. Ine şu ýerde de Kerim Gurban Nepesow Gökdepe etrap dolu däl orta mektebiniň okuwçysy diýilip ýene bellenilipdir. Ine Madam Tayyar gazetynyň 1939-njy ýyllaky sahypalaryna sanlaryny Kerim ağaň goşgulary berilýär. Ine şu ýerde kalhozçy Sesi atly gazet bar. Bu gazet şol döwür Gökdepeň etrap gazety ekenşi. Terjime haline üns berseňiz, oň ilkinji goşgusy etrap gazetini halka getirilipdir diýilýär. Ýöne ondan öň ine bärde 39-njy ýylda bar. Bu kalhozçy Sesi gazet 1940-njy ýyla degişli. Şahyrymyz 11 ýaşyndaky ine. Goşgy gerek däl size diýilip atlandyrylýar. Buň manysy zenanlary tebigatyny mahsus bolan häsiýetler sanalýar, daqynýan şaý seplerini, geýýän börüklerini şahyr öz garaýşyny bärde beýan edipdir. Indi edil şol döwrüň öz sesine göre ses goşýanlygy şu goşýany okan adamlara mälim bolýar. Demek ýaşajyklykdan durmuşyň dürli ugurlaryna Türkmen enesine de, atasına da, yaş gelin gyýdlara da, ýa-da ýaşlaň özüne çağalara entek öz ýaşynyň düşünjesinden, pikir oýundan has ulurak gelýän jemgyýetiň böleklerine üns berýänligi bize hayran galdyrýar. Kerim ağa diňe bir Türkmen halkynyň ýa-da türki halkynyň şahyry däl, köp halklaň halkyýetliň şahyry. Endi şu burada ýadyma düşýär-de oglanyň biri Moskwada diýe 80-nji ýyllarda Moskwada ýazılan ulokan ýygnagy boldy. Şonu ara kesme bolýan naharhana bardyk bolýar, şonu ikimiz bir haçan başyna oturduk bolýar. Dünýäde belli ýazgy Çingiz Aýtmazow hem diýen naharhana girdi. Girdi de diýe oturulmaz görtdi, Kerim aganyň görtdi diýe ýolunyň sogulup "Ustad, salam aleykum" diýip diýe Çingiz Aýtmazow salamlaşdy. Ona Kerim aga da gel hani saçak başyna oturalım. Kerim aga saçak başyndan tek soň oturur. Häzir bir karwanaly ýene-de ýygnagy barman. Onuň şonuna diýe akşam mehmanhanada diýe Çingiz Aýtmazow ýürüýte gelip diýe daňatýança edebiýat hakyny, sunat hakyny, adamkärçilik hakyny giýje gurrun etdiler diýe. Kerim aga ýaşlyk dramasyny ýadanna şonu ýokardyna Garagalpak şahyry Ibrahim Ýüsufe öýkünme diýen. Ana şu Ibrahim Ýüsufe öýkünme diýmeň özü Kerim agaň özüm halifa hasaplayan ekenini. Ine şu halklaryň dostlugy we edebi dostlugy, şu edebi hyzmatdaşlyga da Kerim aga ullokan goşon. Alymda bardyr şu dünýä dilläriniň köpüsiniň özenini, gönelligini türki dil ýatanlar. Şonu ana Kerim agamyzam şoň alaky dille ýazyp. Indi men aýtjak bolýanlarym Kerim agaň diňe bir türkmenler däl, Merkez Aziýada şeýle hem günnäger halklaryň arasynda da Ýewropada da Amerika kontinentinde de tanalýan adam. Aman Mehmetjanow diýip bir özbekleriň ýazgy oglany bar da. Şondan maňa aýtdy, "Sen türkmenmi howa?" Kerim aga aýatdymdyr howa. Men halifamdyr şol, gaýbana halifamdyr diýip. Ine şolaram özleriniň halifasy hasaplaýar Kerim agany. Ana şoň allatlary öz gözümüz bilen gördük. Kerim ağaň goşgulary gaty kän dillere terjime edilen. Kerim aga hem şahyr, hem kıssaçy, hem terjimeçi, hem epik eserleri ýazmakda, ulu eserleri ýazmakda şygyr bilen ustad adam. Şeýle hem Aýdymyň sözlerini ýazmakda ustad adam. Ýani kakadurda Aýdym aýdýan bir oglan 58, 60 ýaşynjy ýyllarda Türkmenistan radio ýaýlamyna täze aýdymlary wagt nesihat ederdiler. Şonu şu Kerim agaň goşgularyny ýanky Nadary nimeden aýtdy da, Sahyjep bar arada goşguly bar. Şu Kerim agaň ilkinji goşgularyny aýdym edip, aýdanam Sahyjep bardy. Taýyn düzen. Guýma gorsaklyk hakda. Sahyjep barwa. Ýene 4 asyrdan, 5 asyrdan soň tutulmaly bolsa 5 bagşyň ady, şol 5-iň birisi özüň bolarsyň jep baragan durýady. Ýene 10 asyrdan, 40 asyrdan soň tutulmaly bolsa 3 bagşyň ady, şol 3-iň birisi özüň bolarsyň jep baragan durýady. Ýene 40 asyrdan, 100 asyrdan soň tutulmaly bolsa bir bagşyň ady, şol bir bagşy seniň özüň bolarsyň jep baragan durýady.
Yine 100 asırdan, 1000 asırdan soň dünýäden ýiteyse bar bagşyň ady, bagşysız illenim il borbu diýip böküp durar jepbar agam durýady. Alpin wiri, onun yara porka, gara şoňa beňdirişde onun daňa tarabyn saallary bardyr. Yine Gumlu elin Türkmenistan'ın halk yazıcısı Atamurat Atabayev ayda şu 20. asırın Türkmen yazıcılarını eyleki 17, 18, 19. asırdaki yazıcı şahirleri yani klasik diýmäge bizim hukumumuz vardır. Nusgoluk yazıcı şahir diýmäge. Şu Kerim ağa hakikattan hem bizim nusgoluk şahirmizdir. İyi döwürlerde Rus dilinden Avrupa yazıcılarının Avrupa şahirlerinin eserlerini Kerim ağa tercüme edipdi. Ol belli tercümeçilerden biri ýöne özünden toramyz aýdarda öz pikirini öz eserini bilen beýan etsen gowy bolýar diýer. Ine ilkinji Wenger şahir var, Şandr Petefi'nin Piştesilay diýip bir poemasyny tercüme edipdi. Şol Kerim ağa da öz aýdýar da epik eserleri ýazmaklygy şu tercümeçiligi belli bir derejede men üçin mektep boldy diýer. Odollun dünýäniň ýasalyş şeýle bir adam ullakan, bir adam kişi, kişi özün ullakan taýyr, özün kişi taýyr ullakan kişi. Hawa şo sebäplen ullakan kişi, kişiň günäsini hem götär boýnuny. Kişijikler bolsa ol kişileň ýalňyşyn hasaplar ömür oýuny. Ata ene ömür baş. Ata sana ýekegek berilýär. Ataň arzu ýoluny dowam et. Sen arzuňy ýetseň ataň ýetdigi. Ýoksa ata ýatyp bilmez parahat. Ene sana ýekegek berilýär. Söý enäni, söýmeňi dowam et. Enäniň gadyryny bilmeýän bolsaň, enesini ýitirenden towal et. Ömür sana ýekegek berilýär. Söý ömrüňi, rahmetiňi dowam et. Rahmetin gadyryny bilmeýän bolsaň, haýwanyňy, insanyňy beýan et. Kelle sana ýekegek berilýär. Söý kelläňi, söýmeňi dowam et. Iş görmegin kişiň kellesi bilen gereňi al, öz kelläňi dowam et. Amandurdaga siz söhbete goşulsaňyz, biziň bilişimize görä sizem Kerim Gurban Ýepesowyň ady da kılan tejennäki kitaphanada müdir bolup işläpsiňiz. Kerim agamyzy görüpsiňiz. Aýdyp beräýin şo zatlar hakynda. Maňa artyklamyň biri tora görýär. Sen Kerim ağa bilen dost ekeniň ata diýär. Men ona şeýle jogap berdim. Kerim ağa bütün ýylygynyň dosty diýip jogap berdim men ona. Ya Kerim ağa bilen gatnaşyk edýän adamlar onu dostluk gatnaşyklaryny edebi, döredüjülük gatnaşyklaryny edýän adamlar gaty känli. Ya Kerim ağaň öz gurrundaşlykda da ýazýan zatlaryna da salihatlygy bir sykly ünlerdi. Men Aýdaly Berdi Kerbabaýew çyny aýtmatyp üçüýmiz. Ya da Kerim Gurban Ýepesow, Mehmet Seýidow üçüýmiz diýmekligiň özi men niýleýän sözi şolaň özüň şolaň bilen deň hatarda goýmak hasap ederdi. Gaty gelişki hasap ederdi şo zatlary. Şonu ýarak bir salihatly adamdy. Onuň ömrüniň soňkurak döwrüni muňa bilen gatnaşdyk. Mihman bolduk öýüne, biziň öýümizde mihman boldy. Men onu ilkinji gedip görümdi. Alimler Akademiýasynyň şol wagtky Edebiyat Institutunda Allamurat Garaýew diýip bir arym işlerdi. Onuň bir gün Kerim agalary gidelim diýdi. Ya ýene de başga bir barp bolýarmyda Kerim agalary gideliydim. Men hep Kerim aga bütün bir ýurtdy, gaty owurlayan adam. Onuň bardyk, girdik, oturduk. Şomarlar 80-nji ýyllaryň başydy. Şo Ýürek poemasynyň halkyň arasyna ýaýrap bir meşhurluk kazanýan wagtda. Onun bunu gurrun etdi Kerim ağa da onun ýanky Ýürek poemasynyň döreýişi barada gurrun berdi. Bir diýdi bir Spahanada Dinjal Börkam diýdi bir ors şahirlen diýdi bir zaýda bile boldum diýdi. Bardan şu baýryň üstünden diýdi alga gaýtdym diýdi bir ýanky kömür bilen ýanky ýazýan tahta bar diýýär. O mara tahta bolmany diýen algap gaýdyp sagyrsyna oglap gedebermeli, gözlerine balyk ýüze bermeli, ýanagynda goşu ýazy bermeli, sen gaýdy gelinlik belleşim bestir diýip bir bendi barda. Şu ýerde diýdi men aňlatjak bolýan adam ýa gaýdyň ýanagynyň tämirligini, aklygyny, arasyryny aňlatjak boldum diýdi. Menem oturup bermelim dim görün. Kerim ağa diýdim, goşu diýilýän mukaddes zadyňam islenip gerek ýaz bermeli däerligini hem aňladyp şu goşuňyzda diýdim, men özüme de seretmän. Allamurat sen şu ýollaşyň bihar däl ýarla diýdi bir hiri. Şonu ýarap bir
Kerim ağa gurunsulukda hiç o zihinin yüzünü urman diyerdi. Zihin yani kat köp taraflı. Yok bana koşmak, roman yazmak değerli. Eslenik şol bu edebiyata kadağan adamlar vardı da şunu yarakı özünün fikri vardı. Duygur adam o. Onun ikinci gedek tärgil ait merkezleştirilen kitaphanelerin direktörü olup işlep görkem. Kurbanlar edebiyatın dörüdücülüğü vardı. Edebiyat akşam geçirelim deyip edebiyatı söyleyen oğlanlar bilen bir maslahat ettik. Sonra da Kerim ağan çağıralım. Böyle bir kustanak bormanın Kerim ağara kayıttık, geldik, oturduk. Şimdi oyunlar gençler hüküm duruyor eken. Bari bir adam olup oturdun, edir yumruk alacak, 2 tane çaynak geliyor. 2 olup oturdun, 3 geliyor. Biri ödünü. Ondan sonra divanı var, önünde de stol var. Şuna jurnal stolu ödünün yılgından, örlün, sevetten yani oturucu var. Ha o. Son bilen kabul ediyor. Onu bardık. Bir havarımızı verdik. Kerim ağa bir de şunu yaratılır. Dur. O çağırmaya geldik. Kurbanlar. Ediyip vardır. Edebiyat akşamını geçirecek boluyat. Masalatınam çağırıyat sonra. Katı onu deyse diyene deydi. Yönü men de sağlığım deydi. Men bar ölmesem gerek deydi. Bar ölmen deydi. Onun birden meni soradı. Kitaphanada deydi. Ne etse vaat berişin. Edir soğun qabat gelsi yerle 1987 yılın 10 günü noyabr. Kerim ağa şun işe bellenenme bir yıl oldu men deydim. Ay bir yıl hedelemedin de onun idi bellemelliydi. Ay bellemene kıyınlar Kerim ağa on birinin oyunu belle oturmak bir yıl. Ay onun çaylar geldi ayet onun koşa ödü başladı bilem iyinde devam ettirdik. Ay bir koşa konuşup boldu. Yani diyelim man bu koşmak değerli o konuşuyor da katı telefonda adı 3 lira yerdi. Şu namaz yarak görüyor da ne koşuyorlar arat böldü. Son yarak koşuyorlar onun sonunda men yağdayım el şeyle orta dedim men netip orta dedim dostumla bararın idi. Şeyde söz verdi bardam Kurbanlar edip vardı zamanın o gepleşklere mollu. İnne bir yerde başka da orada aytsak bolyan şu Kerim ağa ben oyunda şoýja mihman boldy. Ertesi ýerden turup mene öz işim bilen gittim. Geldim bolýan, şomalar 8 ýaşyndaky oglum ýaz berdi. Şo dörde çağalar üçin bir ýadan gaty paýamasy bardy. Ene şonu her bir setirnaydy, her bir setirnaydy beýlede otomobil sorun garaşy otur aharin. Onu soň oglum nokta soň ýanky işläpdirler der döküp diye bir Kerim ağa. Onun men oğlum aydı köp bayın edin. Ay onun atak bayın edin, petek bayın edin, biri yerinden beter kutuk bayın edin deyip gidip oturuyorlar gidiyor. Ay Kerim ağa adamlar karışıp doğru deyip şey diyor onun. Artık gittim de bunu. Onun bir günüm şolun kaptanı geçen Ulkoç'dan Kerim ağa var ya. Yani odadan var ya Kerim ağa onun beni düşüp salamlaştım. Salam helikten son sen deydi, ahlakın deydi, beşsamın sapra düşüptür deydi. Ne Kerim ağa? Bir de vardın. Ay yok men geçip var ya. Onun ne oluyor dedi. Sen dedi öyle varın ortam. Benim öyde olmadık ortam dedi. Bir gelişiklik olacak kendine dedi. Men Kerim ağanın durmuşundan şu dağıtları aydiyana sebebi. On edebiyat var arada yani koşular var aradaki yani biz aysak ayda oturuyoruz orin bir halk onu bizden has kovul yerler. Kerim ağa var arada bir katıp keyen adamlar kovul yerler. Bir gün edebiyat söyleyen Rolaston'un bir yerde be Kerim ağanın şu Fedor'un aysını. Hava meni de seyretmek bilen idi, en etmek sözünü sinonimdir edip gördüm, onu Kerim ağa onu sinonim etmendirim deydi. Seyredip yukarı, ağın edip aşağı deyip, ovadan deyip bir koşusu vardı. Sonra seyredip görsün diye, seyredip, bas seyretmek. En edip. Şunun idi şey deyip gördüm. Manida söz deyip gördüm, onun hadiydi ol. Şuraya mekanına deydi. Bir vesiliğim vardı bu adamda. Farasatlığım var, tarikatlığım vardı. Yine Kerim ağa vardı, şunu yaraki yaatlamalar, katıken, halkın içinde deken. Şunu yaraki Kerim ağa vardı, yine de başka da zihni sahirler vardı, yaatlamağa mümkünçülük duruyan, hormatlı Arkan dağımıza, Lokan Tanger yarkadan aydiyan, ömrü uzak boldun. Kerim ağa'nın entekler, dil biliminde de, edebiyat biliminde de, kendi entek edilmeli işler, oğlum şu oturan yaşlamıda, bağlı zatlar, şular etmeli sol işleri. Yeri gelenne yaşlar hakkında töz açtık bolýan. Ine şu gadet sahypasy bilen men sizi tanıştyryp geçeýin. Ine Nesil gadeti Kerim Gurban Nepes'in doğulan günüň 90 ýyllygy
yetip gelýänligi üçin taliplerim oňa bir park seretmeýändirler. Ine Kakajan Çarýarow bar, Magtymyl Adnak Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň 4-nji ýyl taliby, jurnalistika hünäriniň dämi jigim sen? Hawa. Hem Nesil gazetiniň habarçysy. Ine şu sahypany Kerim agaň 90 ýyllygyny ýürüte taýýarlap, ruhy çyragym gepleşigine garşy alynjak gün neçeni ýetirişdirsek dip ahlat edibine hem sowgat boldy dip bütün şu Magtymyl Adnak Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talipleriniň Kerim aga bir eden sarpasy hormaty diýem düşünýär. Kakajanyň özüm biziň aramyzda wa. Eger häzir ruhsat bolsa halipalar Kakajanyň öz gurrunlaryny diňläýeliň. Türkmen halky zehinli halk, Türkmen halkyna beýik ärleň, pirleň mekany bizim 20-nji asyrymyzda da edebiýat wekilleriniň bir näçesi gelip goşuldy şu Türkmen edebiýatynyň sütünleri bollar. Şolaryň biri halkymyzyň sarpalayan şahirleriniň biri Kerim Guranepes. Türkmenistanyň halk gazety Kerim Guranepesiň dowlan ünni 90 ýyl ilkinji goşgusynyň metbuatda peýda bolanyna şöyle 80 ýyl şeýle de Taýmaz babasynyň kitap bolup çykanyna bolsa ýam 60 ýyl bolýar. Şo münasibetli hem bugünkü gün ruh çyragym epleşiginiň nowatdan daşlar sany berilip dur. Şeýle de şoňa da biz hem Magtymyl Adnak Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talipleri bolup gatnaşmaga geldik. Kerim Guranepesiň dörejilik hakynda aýdylanyna bolsa biziň uniwersitetimizde ýürüýte Türkmen edebiýatynyň taryhy dersi boýunça 20-nji asyr bölüm geçilenine ýürüýte Kerim aga bagyşlanan sagatlar we onuň naşar hem biziň uniwersitetimizde ýyllyk işleri, diplom işleri Kerim agaň dörejiligi boýunça dil urunyň, edebiýat urunyň alnyp gidilýär. Biziň özümiz hem gyzyklanýar şahiriň şeýle setirleri bar. Suwsan üçin bolsam bir käse ýagyş diýär. Halipa şahirlerimiziň biriniň bir aýdan söz we Kerim aga hakynda. Kerim Guranepes 18-nji 19-njy asyrdaky türkmen poeziýasynyň halka ýakyn bolşy ýaly 20-nji asyrda bolsa 60-70 ýyldan soň poeziýany halka ýakynlaşdyran şahir Kerim Guranepesdir diýär. Şoň üçin hem Kerim Guranepes halky şahir, halkyň şahiri diýilip, şoň üçin hem söýülip okolyan şahirler, sarpalanyan şahirler berdi. Aýda belli Rus şahiri Aleksandr Pushkinna men özüme şygyrlamdan ýadgarlyk gurnum diýär. Doğrudan şonu biz Kerim agaň dörejilik hakynda da aýdyp bilerdik. Kerim aga halky dörejiligini, halka kwap, halka ýakyn dörejiligini hem tutuş bizim halkymız şon öwrenni, emrinni geçen asyryň 60-njy 70-nji ýyllaryna türkmen poeziýasy täze belentligi göterilip başlany. Şeýle de halipa şäherlik gatnaşyklar barada aýdylanyna bolsa, Garawum jurnalynyň 1974-nji ýyllaky 5-nji sany bar. Naşo döwürler hem jurnala Kerim Guranepes redaktorlygy edýän ekeni. Şonu Kerim Guranepes özüniň deň duş şahirlerine, halipa şahirler şeýle de ýaş ösürümleri hormat hökmünde şol sany ýylyň maýy poeziýa aýdyp ýörüýte şonu poeziýa bilen meşgullanýan adamlar üçin ýörüýte jurnalyň şol sanyny poeziýa bagyşlapdyr. Bundan başga da Kerim Guranepesiň hakynda ýa-da halipalar hem aýtdylar. Bize şeýle okumagy, öwrenmäge mümkinçilikler döredip beren hormatly prezidentimiň jany sag, ömrüzok tutýan tutumly işleri hemişe rewaç bolsun. Sağ ol Kakajan. Arzulan hasyl bolsun jigim. Hemine ihlas edip Kerim agany hatyralap Nesil gazetiniň sahypasyna bagş edipsiňiz. Size ýene de dörejilik üstünlüklerini arzu edýär, rowaçlyk hemraňyz bolsun. Türkmen edebiýatynyň taryhyny nakşeýle iýdi goýup giden adamlar hakynda çuňur öwrenip, olary sarpalap, adyny, döredijiligini ebedileşdirmekde nesillin hem öz boluşly paýy bolmaly. Ine şol zähmet paýyna goşanyňyz barlygy üçin hem gutlaýan, hem sag bolsun aýdýan, hem mäňde talepler geljekde üstünlükler hemra bolsun. Ýene de gepleşigimiziň dowamyna goşulmak isleýänleriniz bar bolsa, goşulyp biler. Kerim agam ilkinji dörejilik ädimleri gazetden başlandy. Kakajan ýa-da sahypany görkezdiňiz degenýän.
suweleme hemmeň dedi. Kerim ağa şu ýaşlyk dramasynda bardyr, Gaňalyň oýunyna tejenne galy. Şol Gaňalyň oýu diýilen ýer Tejen derýasynyň uğruna ulakan suw howdan. Kerim ağaň ilkinji dähedem detdemleri Gaňalyň oýunyna başlanýar. Şol ilki tejene bar ýa tejene baranda da Baba Daýhan etrawyny häzirki hasyl owalyna Kerim ağaň garyndaşlary bar. Şol ýerden ondan şol birinji tejen suw guruluşy howdany Gaňaly diýen ýerlerde oýdy suw howdanyň guruluşy başlanýar. Tejen derýasynyň uğruna. Ana şol guruluşy Kerim ağa da özünün payemasında da vardırlar. 13-14 yaşımda gitti, tejen karşıladı. Ana şu yerde kuruluşukçu deyip köp tanrı kadiyet çıkıyor. Şu kadiyette de Kerim ağa cogapkar, katip bolup işliyor. Yine şunu aytmak bilen hormatly yaşlar, talipler. Yine Kerim ağaň ilkinji döredüjülük ýoly şeýdip Gaňalyla başlaýar. Özünün hem ilhamam şu yerde joşýar. Ilhamyň joşmagynyň aňyrtynda da hökman bir tebigi täsirler bar. Tejen derýasynyň daşmagy, joşmagy Kerim ağaň edebi döredüjülüginiň gönelligidir. Gaňalyň oýunyna tejenne galdy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýr wagtym. Ok geçmez ýylgynlaň içinde galdy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýr wagtym. Bir ýandan uruşdy, bir ýandan hasrat. Hasrat bolçulukdy. Kedillik qahat, şol ýowuz ýyllara gelipdi qabat. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýr wagtym. Därler ýanýady, biz köpelýädi. Gidýänler gelýänden has köpelýädi. Toýlar adalýady, ýaz köpelýädi. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýr wagtym. Söýüşmek, düşmejek ýaly diýady. Emma söýgü diýen jadyly zady, höküm etmedeken hiç şiýlik qady. Seniň ýigit wagtym, seniň gyýr wagtym. Diýerdim, geregim, sen molly oýlan, ähli boýdaşlaryň başlary boglan. Sen diýerdin, garrap barýam oglan, äwmen öz wagty bar, awryň öz wagty. Boýunundan gelerdi jennetiň isi. Oýunundan urardy tümmülüň isi. Deminden kökrärdi müňülüň isi. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýr wagtym. Kim-kimden golaýlap leviňe levim, çawrap başlanyna demiňe demim, näz bilen iterdiň. Hani edebim? Köýgü bulaşmazmy? Edep az wagty. Oňuşmaly bordum. Başlaryny ýysgap. Lev gadagan wagty olam bir hasap. Ýöne beýle hasap düşmez aňsat. Hasap gitýän eken. Diýil wagtym.
çıkarmy ýadymdan şol täsin pursat, çykjak bolaýsa da bermerin ruhsat. Gursogumyň üstünde gürsülläp gursok, keteniň içinde gyzyl köz baktym. Faqatlar tiz geçti şeýle. Ýaňjyda kuşlukdy bolupdyr öýle. Sen neýdiň? Planza, aýdaly öýe. Ýigdiň öz wagty bar, gyýdyň öz wagty. Şo mahal ýokardan gelli bir owaz. Teresem toroňy urup durup perwaz. Aşyklar, ýene-de sabredin biraz. Görmänim saýamyň beýle ýaz wagtyn. Derýa hem seslenni. Etmäň ätiýaç. Tize kastetçege taparyn alaç. Tidin kimin birege mätäç. Görmänim ne derýa, ne tekiz wagtym. Asmanyny pelpelläp bir goja burgut gaýgyrdy. Siz juda münasip jübit. Ýöne woli kışa galayma ýigit. Miwe yetişdimi? Ýygna, güz wagty. Tokoy bir güdünden alıp ata, kışa galmalyga edipdik wady. Ya sen sada bollun, ya da men sada. Birden tupan gopdy, dünýäň ýaz wagty. Bilmedim, nämäniň kesip bolly. Enen bir sawçynyň yesiri bolly. Şeýtdi de özgäniň nesip bolly. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýz wagtym. Atdylar maşyna ses etdiň ağa. Topullum çekdiler golumdan towlap. Bir mendile gittim ýyzyňdan ylgap. Gök kurtölem bolsoň, en tek gyýz wagtym. Bir gujok alın saç, bir gujok çokul, 3 gujok örüm saç, 10 gujok akın. Şunçok hazinany bir kurtäbi kup, yittin gözlerimden daňyň fal wagty. Doğru, ay yarımdan dolanmın sen son. Ön menkidin öli, menkidel on son. Şonna men deyiptin, sen baktı olsan, hemem menin baktım, hemem öz baktım. Şo vada yüzüňde görünmi üncü, gözlerinden kaçtı 3 tane küncü, son kaçtı 4'üncü, on son 5'inci. Şol iň mert wagtym, iň ejir wagtym. İçeride otursam, yüregim basya. Daşa çıksam, asman depemden masya. Şu oşkuyun keniden bağrını kesya. Tas şahir bolupdum, şu olgayr wagtym. Tas şahir bolupdum, borduňun belkem. Şahirlik yangından başlanýan eken. Yine gaýdyp gitdim, sowaşdym kem-kem. Şonda da kuwat sen, her ýalgyr wagtym.
kim bolsa da sana sataşan kişi, çağalan bağıtına sağ olsun başı. Yönü sen başına salaysa kışı, giyeceği vurmaz mı? 10 günlük vakti. Çümdürse eline yekecettiken, şot iken müň bolup bağrıma çökür, şığırma düşünür aşk yükün çeken, çekmedik yitirer, öz ediz vaktim. Yine şunu bilsin, ol bağıtlı oğlan, beyleği doğmanlı, innik hem doğmaz, doğsa da 100 yıldan bir gedek doğur, onunla da seherin en temel vakti. Arada aylanmam geçen yerlerine, yaşlık yıllarımızın geçen yerlerine, seredip göz yaşın seçen yerlerine, geçirdim bir gece, bir günlük vaktim. Kangalı hem otur, önkü yerine, toronu hem otur, önkü yerine, şol derya hem yatır önkü yerine, bir tapmadık zadım önkü yerinden, menin yigit baltım, senin kıyık baltım, menin yigit baltım, senin kıyık baltım. Mehriban adamlar, Kerim Şahirmyzyň hatirasyna bugün Şahirmyzyň nesilleriniň en çemetiniň gatnaşýandygyny size aýdypdyk. Ine men ýanymda turan şu körpeje nesillerem Kerim Şahirmyzyň çoğluklary. Kerim Şahirmyzyň 2 sany gyýdy, 6 sanam oglunyň bardygyny aýdypdyk. Şahirmyzyň häzirki wagtda 25 tane agtygy, 29 sanam çoğlugy bar. Ine men öňümde turança, gujagymda turança jigimiz Yusuf Gurwan Nepesow, Yusuf jigimiz Kerim Şahiriň 29-njy çoğlugy şey. Şahiriň nesilleriniň arasynda häzirki wagtda iň körpeje nesilleri şey. Geljekde Kerim Şahirmyzyň nesilleriniň has, bularyň ýygynyň köpelip, nesil dowamynyň artmaklygyny biz arzu edýär. Ine Şahirmyzyň çoğlujaklary men gapdalymda häzir bulara yüzlenip görmekçi. Adyň näme edijigim? Mehriban. Mehriban jigimiz. Seň adyň kimdi? Nurcemal, Mehriban hem de Yusuf jigimiz bular dogan. He, şeýlemi? Siz 3 doganmy? Goş gaýdyp berjekmi maňa? Ana aýdany? Avarasi sapali, beyiptejim banali, şuuru saçça günyali, arkada vatanım, görümün görücü, arkada vatanım, nurana da segelli, durdana aksakelli, ağıvi mehrem iyili, arkada vatanım. Hawa, hança pakçalaryň. Sağ ol. Mehribançygym nähil gowy edip aýtdyň, he? Arkadaly Mehriban şäherimizi wasyp etdiň. Neçe ýaşyňda sen? 4. 4 ýaşyňda, ente gijijek ekeniňe, he? Okuwa da bararsyň nesip bolsa, he? Onuň diňe 5lik bahalaryndan okamaklygy saňa arzu edýär. Mehribançygymyz Aşgabat şäherindäki 169-njy çağalar bagyna gatnaýar häzirki wagtda. Ha Nurcemalçygym sen haýsy mektepde okaýan? 135-nji mektebim Aşgabat şäherindäki ingliz dilini çoňlaşdyryp öwredýän ýöriýtereşdirilen mektep, he? Nurcemalçygym. Goş gaýdyp berjekmi bular? Aýdany. Hakarlan hemmemizi oyadya, süt pişirip çayımızı kaynadya, sonra olsa başımızdan sipalap, kapa çıkıp ak mektebe uğradya, Mehriban enemizdir. Uğradıp beni de seredip duran, 3 ay meňinip uğradıp duran, tä qaran kençe izinden qara, boynuğa qovanıp sin etip duran Mehriban enemizdir.
Kimin goşgysy? Atam. Ata Kerim Şahyryň goşgysy. Sağ ol jigim, sağ ol. Kerim Şahyryň öz atasynyň goşgysyny aýdyp berdi Nurjemal jigimi. Nurjemal jat, sen näçe ýaşyňda? Jigim köp sağ ol, gaty goýdyp aýdyp berdiň goşgyny geljekde. Ataň ken goşgylaryny ýatlap, öwrenigin. Bizi bilen hem habarlaşyp durup goşgy gaýp bermäge gel bolýarmy? Ödem yeri gelende bellesek Nurjemal jigimiz Kerim Şahyryň ejesiniň adda kylany. Adyňa eýe bol, atalary, enelere münasip misil bolup ýetişmegi arzu edýär Nurjemaljan. Mehriban jigim sizede. Size beýik geljek garaşýa, arkadagly watanda ýaşaýaňyz. Biziň mehriban arkadagymyzyň başlygyny çağajyklaň bir iň arzuly arzularynyň hasyl bolýan watanydygy edid arkadagymyzyň döwlet siýasatynyň içinden eriş argaç bolup geçýär diýmek. Geljek bu nesillemede ýylgyryp bakjak. 1929-njy ýylda Kerim Şahyryň dünýä inipdir. Häzirem 29-njy çoblugam Kerim Şahyryň ýatlaýak bize mihman boldy. Yusuf jigimiz häzirki wagtda ol 6 aýlyjak. Ömrüniň uzak bolmagyny arzu edýär sizede. Oğul Cemal Genece Kerim ağa bilen hut sizin özüňiziň hem duşuşanyňyzyň, siziň edebi döredijiligiňizde Kerim ağaň maslahatlarynyň gözbaş alınıp gaýdylanlygyny hakyndaky görüňleňiz. Şol maglumatlary halkymyza da ýetiräýsiňiz. Hormatly prezidentimiziň tavallaty bilen döredijlik adamlaryna goýulýan hormatyň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk zamanynda has uldugyny münasip seredilýändigini aýdasym gelýär. Hormatly prezidentimiz döredijlik adamlaryna turwastan hormat goýup başlady. Sebäbi oňa alham seýilýäki zanly şaýat sebäbi öňkü geçen ata-babalarymyz bilen bir hatarda biziň gözümüz bilen gören adamlarymyz käwat şotadan ýörek gaýtýan bolýan şo köpüsi bilen gepleşip köpüsünden maslahat alyp gaýdalanmaz aýdan sözler hatda şolaň sesem ýadymyzda da. Şoň üçin mehriban prezidentimize döredijlik aleminde işleyen adamlaryň gadyryny bilýärligi üçin ken alkyşlarymyň soňu ýok. Hormatly prezidentimiziň özüm şu döredijlik adamlaryna hormat goýmak bilen öz döredijliginde de geçen adamlaryna goýýan sarpasyny biz älim içre at geder, döwlet gusur ramallarynda da okak gördük. Şoň üçin söz sungatyna berýän bahasy onuň ören ajaýyp. Ýekide söz aýdaýyn meniň kalbymda ýörelgämde arkadagymyzyň şu sözi 2010-njy ýylda döredijlik adamlary bilen duşuşany döwletimizdäki bolýan durmuş hakykatyndaky wakalary seper hakykata geçirip beýan etmek söz satlarynyň paýyna düşýär diýär. Ine Kerim ağa da şol durmuş hakykatyndaky wakalary seper hakykata geçirip beýan eden şahyrlaryň biri. Sebäbi öňkü asyrlardaky distantçylyk sungatyny goşgu bilen beýan eden adam. Onu bir gezek men Kerim ağa şeýle sorak berdim-de. Kerim ağa diýdim, ne goşgu ýazanmyzda bir setir gelýär-de diýdim onu. Biz izini onuň nähil bolsa-da gutarjanyny bilmäsoň şu alhamyň gelişine görä ýazýat böle bir taýmaz baba diýdi, ata we oğul diýdi. Muman şu epiki eserleňiz diýdim. Öňünün mazmunyny öz kursoňyzda ýa bir zata belläp ýazýaňyzmy diýdim-de. Odan aýtdy, ýok diýdi. Wakany diýdi, iziňe düşürip ýazsaň diýdi, eser gowy bolmaýar diýdi. Yazıcı ya şahir diýdi, galamyň ýüzüne düşmeli diýdi. Men diýdi, ata we oğlum ýazanymda diýdi, taýmaz babanam ýazanna diýdi, dogry aýtsam şoň nähil gutarjanyny bilmeýärdim diýdi. Şo wakanyň özü, ýazan zatlamyň özü meni şeýdi gutardy. Şo wagt ýazyp oturkam gelýänligi üçinem diýdi, şol şeýleýi gutardy diýdi. Ondan diýdi, bir maslahatym diýdi, bir kiçijik waka bolsun diýdi, şonuň daşynda ýazy diýdi. Hyýaly zat ýazandan diýdi, durmuşdan alınıp ýazylan zatlaryň täsiri uldur diýdi. Ýene de aýtýardy, goşgy ýazyp bolandan soň şonu özüňe gowy täsir etse-de goşgy ýazyp boldum diýip goýup ylgap gadyede bermegin. Bir gün goýdy, ondan soň täzeden okak gör.
hiç zat gözüňe ilmese 3-4 gedek göçür diýdi. Şonu şu göçürüp oterkaňam hä şu sözümi şey däsem diýen ýaly pikirler teň aňa geler diýdi. Onu şu köp kitap okapdy, çeper sözleri ünsüber diýdi. Kerim ağa bilen 1982-nji ýylyň Tomsonda Artsman şipahanasynda tanışdym. Öňgörem okdum. Ýöne obada mol işläp beren wagtym Gelinaljy diýen hekaýany o döwürde kompýuter ýok, elimde ýazyp iýerdim. Şondan 5-6 aýdan soňam Tabiat Edebiyat jurnalynda şol wagtky neşir edildi. Kerim ağa da baş redaktor bolup işleýärdi şonuň. Artsman şipahanasyna bardym bolýan indi. Kerim ağanyň iskisi bar. Ogly nazar getiren eken şonda çykyş etdi. Adamlar hümür oturmaga, dik durmaga da ýeri ýok da. Şon ýaly onuň indi gutarıp gelýär da gutarjany aňyp bolýar da. Oňa menem hat ýazdym oňa. Kerim ağa diýdim, bagşylarda diýdim, gutarıp berende aýdymyň soňy gutaranda özüňe goýan aýdymyň aýt diýerler. Size de diýdim, özüňe goýan goşkyň oka diýse, haýsy goşkyňyzy okardyňyz diýdim. Hatymam ýetdi, bir-birine aldydan oňa şey diýip, hatyma teredip durdy. Oňa birden aýtdy, şu hatyň awtory diýdi, ýaş şahyr Oljumal Çary we Mehan Tursun ýerinden idi. Oňa şuň ünsünligini aýdasym gelýärdi, şu hat ýazywymdan tanapdyr da, ýazywymdan. Oňa hani gelbär diýdi, menem ömrümde birinji gezek köpçülik mehelläň öňüne çykysym şowat. Özümem utanýan, tolgunmakdan ýa-da uçup barýan. Ha diýdi, bize de diýdi, hekaýaty gitdi, goşgam ýazýar diýdi, ýaş şahyrlarymyň biri. Men diýdi, häzir goşgymy diýdi, özüme goýan oşuýum, soňa okap bersek, şu okap bersin diýdi, garşamok da. Onuň hälem ýanymda dipter bardy, şonaky goşgulymdan sesime çelli, özümem tanyrýan, sesimem tanyrýan şeýdi bir iki goşgy okadym. Ondan soň özü okady. Kerim ağa bilen kän edebiyat birleşmelerde gabatlaşýardyk. Sonra kän ýaşlar, bütün ýurt boýunça ýaşlar gelýärdi. Onu Kerim ağa şolaryň hemmesini ertir saat 8-de başlan, öýlen 3-4-de çelli hiç bir ara kesmesiz şolaryň hemmesini diňläp, hemmesine maslahat berýärdi. May aýynda gaty bir gızgılanly aýlar, goşgo kolýan aý, hemem magtymgulynyň gülleri geçirýärdi. Şonu da baryp ýaşlar daşyny ýüşürip, olara maslahat berip, özü goşgo okap, beýleki halypalar goşgo okap ýöne şo taýyk eli galam tutýan adam mabata Kerim ağa şolaryň goşgusyny hemme kişi okatdyrýardy. Belki geljekde gowy şahyr bolarlar, hiç wagt dehiniň ýüzüne urmalýardy. Oljamal ýa sözüňizi böleýin, pikirden daşlaşmaka özüne goýan goşgusy haýsy eken Kerim ağaň. Şonu apat diýen goşgusyny okady. Şo öýlerine baranmazda da bir giden desse hatlar bar ekende. Şo hatlaryň içinde de bar diňe şahyrçylyk hakynda däýleni, durmuş hakynda da maslahat sorap hat ýazýan ekenler. Bir eseri okandan soň okujynyň awtora ýazan golsuz haty. Maňa öwretjek bolsaň, ilki özüň öwren. Maňa ýigrendirjek bolsaň, ilki özüň ýigren. Meni guwandyrjak bolsaň, ilki özüň guwan. Meni ýandyrjak bolsaň, ilki özüň ýan. Özüňe. Seni derýa bilen deňeşdirdim men. Seni sahra bilen deňeşdirdim men. Sana gök asmany meňzeşdirdim men. Sana gara ýere meňzeşdirdim men. Aýy, güni, akmaýanyň süýdüni, daňy, zöhre meňzetmedik zadym ýok. Hemme şolaň hemmesine meňzeşdin, hemem olaň hiç şaýtyna meňzeňok. Umuman aýdanda Kerim ağa durmuşyň ähli taraplarına özüniň ünsüni berýärligi üçin halk diňe bir goşgusynyň daşyna däldirdilerden Kerim ağaň öz daşyna da maslahatlary üçin. Onu bir gezek Kerim ağa aradan çykmadan bir hepde öň Jürdököwiň ýanyna gelen eken. Geçip barýan eken ölüni menem kitaphanada işleýän gelip salamlaşdy. Soň hany maňa kitap diýdi. Sowat berjekem diýdi. Menem Kerim ağa, men öz ýazan kitabym ýok diýdim. Men ente kitap ýazamok diýdim. Şonu Cooper'in
Zverevoy diyen kitabına Kerim ağa häzirlikçi kitabım yok. Kitabım çıkanda men size hükman yazıp bererim diýip şo sözü yazıp berdim. Ondan şo sözü yazıp berdim. Onun bir gök kitap da alıp gitti. Sağ ol kitabın çıkanda da men alarım diýip şeýdip gitti. Şondan soň bir hepdeden soň aradan çykdy. Mudama men özünün döredüçülük maslahatlaryny her döredüçülügimde ulanýan, hemisi şu täze yazıp şu bollu diýemok, göçürüp görýän, hatta bir 10-12 ýyldan soňam şu täzeden göçürden bir täzesi bir söz goşulýanlygyny duýdum. Umuman Kerim ağaň döwletli maşgalasy bar. Hormatly prezidentimize de şeýle adamlara hormat goýmaga, giň mümkinçilik döredellik üçin çäksiz alkışlarym bar. Ýene de bir zat aýtsak täze bol, hormatly prezidentimizi halkymyz hemme taraplayın özünün görelli mektebi, görelli universiteti hökmüne kabul etdiýe. Biz döredüçülük adamlary arkadagymyzyň ýazan zatlaryndan Nuskal ýazynha döwlet guşy romanyna ýaşlygyndan bäri ulanşdan galan sözleri toplap ýörenligini, dil halkyň kalbynyň aýnasy diýip aýtýarlygy bize hakykatdan hem mektep, bize şu üýtgeçik sözleri gözläp beýan edesimiz gelýär. Hormatly prezidentimiziň bir çeper eser däl, siýasy eserlerine de, ilim eserlerine de günden güni çeper sözleri, çeper edebiýatyň sözlerini ulanýarda. Mysal üçin siýasy kitaplarynyň birine şu biziň ýurdumyzy Aziya bilen Ýewropanyň arasyndaky sallançakdyr diýen ýaly sözleri, odan sözleri iýem teň siýasy bolanda şok ýadygynda galýarda ýa-da ilmi eserlerinde şeýle bir söz suratkeşligini beýan etýär welin unha mysal üçin Türkmenistan melhemler mekan diýdi. Şonu okawa Türkan var şeýle bir şupahanalar gödüňe gelýär welin zähmet ruhsatyna çykanda hökman ştaýda diýinçalaryny diýen ýaly bir heli imrindirdi, ısnystyrýan sözleri bilen beýan eden üçin höwesdirýär. Indi hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisinde halkymyz tarapyndan uly söýgü bilen Türkmenistanyň meclisi tarapyndan hem karar edilip Türkmenistanyň hormatly il ýaşulty diýen ad berildi. Şonu 1-nji oktýabrda da halkara ýaşullar güni bellenildi ýurdumyzda. Men şonu wakalaryň täsiri esasyna hormatly prezidentimize başlap bir goşgy ýazdym. Şu goşgyny Yürek buýsançymyz hökmüne, alkışlarym hökmüne okap beresim gelýär. Okaýym, dinlälim. Uzak ýaşaň, arkadagym ýaşuly. Siz bir beýik, bagtyarlyk bir insan, alkyş size, arkadagym ýaşuly. Il ýurduna isret beren Kerimsa, şöhrat ede, arkadagym ýaşuly. Nazar kerde il kalbynyň binýady, ýüpek ýoluň jahan ara gül ýaýdy, mertebäňi bilin tutýar dünýäde, ýoluň rowan, arkadagym ýaşuly. Tutan ýoluň aýdan söýdüň midemez, siz bilen gowanýas şu gün düýne biz, ey ýolawçy, bagty görseň ile gel, döwür berdi, arkadagym ýaşuly. Berdiňiz siz gurmak döretmek bagty, gurduňyz siz agzy birlikden tagty, hüzür görüp iliň hoş geçýän wagty, döwran berdiň, arkadagym ýaşuly. Düýp haly dey, köňüllerde oturan, at mününne ak kuşlary getiren, abat ýurtda iyli wagta yetiren, zaman berdiň, arkadagym ýaşuly. Halkym gördi bugün döwrüň gowlugyny, il bilen gowansyn agtyk çoğlugyň, käsesinden suwlar içip ýuwlugyň, uzak ýaşaň, arkadagym ýaşuly. Eýe biz watana ýörelge däbe, şundan uly eýsem bagt barmy näme, her ýurduň öz şaty özüne käbe, towamyz arkadagym ýaşuly. Döredüçülük älimine ähli adamlara ýazmaga, okumaga, islemäge, umuman halk hoçulugynyň ähli pudugyna zähmet çekýän adamlara
halal zähmetiniň füdürünü görmäge giň mümkinçilik bereligi üçin Mehriban prezidentimize can saglyk, uzak ömür tutjan we tutjak işlerinde rowaçlyk arzu etýän. Arzularına hasıl bolsun ol Cemal ence. 1940-njy ýylda Şahir 11 ýaşyndaqa ýene bir goşgusy berliýär. Gadetde öňe atly. Bagtly ýaşlar kän bizde güýçler, şu güýç esasy bökdenmez işler. Ýene de öňe barýarys öňe. Ösürýär bizi watanyň özü, biz üçin açyk mektep hem wuzy. Alym alýarys, oynap gülýäris. Gül bahar ýadym, bilibili özüm. Watan barada gurulgy sadym. Açylly gülüm ysgama zalym. Zer bilen hatda ýazyň kanuny maddama madda. Ýok bizde gaýgy artya duýgy diýip ýazýar. Ine şahirimiziň pikir ýöredişi juda täsin. Gidijek käşe 4-nji sınıfynda okap ýörke bir näçe maddalardan ibarat bolan kanun hakynda da şu ýerde gysgaça pikir beripdir. Şol kanunyň watanyň sütünüdigine şol intek 11 ýaşyndaqa düşünýän eken. Ýene edil şonu ýaly bir goşgy bar şu ýerde. O da ýene de şol gadetde berilýär 40-njy ýylda beýik kanun diýip atlandyrylýar. Ine şu ýerde pikir ýöredişine bir üns berseňiz, ýalkymly ey beýik konstitusiýa ine pikire başlaýşynyň özü täsin. Ulu hormat bilen ýüzlenýär konstitusiýa. Ýa-da bir sözüň arya däl kän oň manysy güneşiň gülletde dagy bilen düzi. Yeniden her şeyle setirlerden güýjümiziň çeşmesi şu beýik kanun diýilýän ýaly özüne çekýän setirler bu goşgyda kän eken. Ýene de ýanky pikirimi dowam etmek isleýän 10-11 ýaşlarynaqa şahiriň watan duýgusyny düşünjesi, watanyň sütünlerini, watanyň şahsiýetlerini, adamlar üçin kanunyň nämedigi, konstitusiýanyň nämedigi hakynda şeýli uly pikir ýöretýär çağa ýürekden. Özüm erkin pikirleri berýär. Aslynda dünýä jemgyýetçiliginiň tejribesinden gelip çykýan bilermenleriň bir aýtgysama adam näçe ýaşda bolanada islenlik zada pikir ýöredenni özüni çağa ýaly duýsa, şonu pikir öz erkinligini gazanyp bilýär diýip. Sebäbi diňe adam çağa öz pikirini julawlaman erkin pikir ýöredip bilýän ekenligi aýdylýar. Kerim ağa näme? Ol aslynda doganma şahir. Şoň üçin ol bu ýerde belkide ýaş aýratynlygyna juda bir üns bermelim däller. Sebäbi Kerim ağa zanny şahir diýip size aýdasymyz geldi. Maksadyna ýetmek üçin asla ruhdan düşme. Sabarly, kanagatly, gaýratly bol. Kynçylyklaryň hötdesinden gelmegi başar. Bäsgelçilikleri ýeňip geç. Arzuwlaryňa çäp goýma. Geýýän geýmiň ýaly töwereňe şöhle saç. Anha şonna üstünlük sana tarap gelmäge howlugar. Gala, bu edek moda sen bilen başlasın. Sagadyma diýdim, howlukmaşyň. Häzir her minudym gydylan gymmat. Ertere bir goşgy ýetişdirmeli. Şuň haýyş etdi edebiýat sanat. Bir gecede nädip ýetişdireýin, birazjyk ädimiňi hayallat. Ýüzlerinden öpüp ýalwarýan bolup, at kimin çapýar sagadyň dili. Ýüzi gara etdiň, sen ýendem sagat. Sagadyma diýdim, tiz ýöreşigin, dilleriň bir gütdek açdynlar ganat, wagtda bir gyýdy garşy almaly. Çokulup bir deste gözleri çanak. Wagt çaltyrak ýöre, işlerim it ýertýär, takat ýok, takat. Ayagyndan öpüp ýalwarýan bolup. Pışdyllyk süýşýärdi sagadyň dili. Wagt işimi gördüm, sen çaman sagat.
Sagadyma diýdim. Togta sen şugun. Gujogymda duran gözeli äňet. Goýa Rafaelin kistinden gaçyp meniň bagtym üçin dirilen surat. Waq onu şu iýje ugratmaly men. Tapda bir ýerlerden üýtgeşik gudrat. Sagadym, edidim. Sen wagty togtat. Dillerinden öpüp ýalbarýan boli. Ýene atçap ýa-da sagadyň dili. Waq bagrymy ýakdyň. Sen bahil sagat. Bir wagtlar ýazyjy şahirlerimizdiň bir ýazyjylar birleşip olar, ýazyjylar birleşiginiň geçirýän duşuşuklaryna gatnaşmak bilen çäklenmän olar şeýle bir bir-birleriniň öýlerine gelip mihman bolup her ýazyjyň her şahiriň öýüne edebiýat birleşmesi bolmadyk ojak ýok diýip aýdýarlar. Şo derejede hawa çaý başynda söhbet eder ekenler. Şol ojaklarda da olaryň dünýäniň prezidentlerim şol ägirtliň sözlerini dinläp, öz kakalarynyň şahir bolan, ýazyjy bolan kakalarynyň atalarynyň ojaklaryny şol ägirtliň gurrunlaryny eşidip ösüpdirler, kemale gelipdirler. Ine Çemen Anaberdiýewa bizim Türkmen edebiýatymyzyň görnükli wekili Ustad şahirimiz Atajan Anaberdiýewiň gyýdy. Atajan Anaberdiýew da biz ruhy çyragym gepleşigimiziň bir sanyny bagşlapdyk. Şonu halkymyz bilen hem tanıştyryp geçipdik. Indi şu gepleşigimizde de Çemeni çağırmaklygymyzyň sebäbim Kerim aga bilen öz kakasy Atajan Anaberdiýewiň ýakyn gatnaşykda bolup bir-birine mihman bolan wagtlaryny ine şaýat bolup ulalan Gyýyz prezident ine bugünkü günne özüm şahir bolup döredüjülük dünýäsiniň bir wekili bolup zähmet çekip ýör. Siz özüňiz aýdyp bereň, biziň nämäni ýaňdatjak bolanmada halkymyza mälimdir eýem. Häzirki döwrümizde gahrman arkadagymyz şu ähli ulgamlary bilen bir hatarda şu döredüjülük adamlarynyň bir iýne gana döretmekleri, ýaşamaklary, şu biziň häzirki bir bagtyar döwrümizde wasp etmekleri, şol bir hatarda da şu öňden gelýän bir biziň milli ruhumyzy, şol bir gymmatlygy bilen ýaşlara ýetirmekde gaty uly işleri amal edip ýörde. Ine şu biziň paýtagtymyzdaky Ilham Seýilgäki bar, şu ýerde şu biziň şu ruhu dünýämizi açyp görkezen bir gaty uly ägir türkmen ogullarynyň heykelleriniň oturdulan bir meýdany, bagy, bostanlygy, şu taýynyň bir üýtgeşik bir huwalasy bar, üýtgeşik huwasy bar. Şu ýerden bir kämahal geçýän ýa kämahal ýürüýte dynjalmaga da barýan bolen, şu taýdaky şol ägirtliň her gaýsynyň heykellerini synlaýan, bir her gaýsyny bir ýatlamalar ýadyňa düşýän eserlerini oýlanýan bolen, ýöne şu Kerim agaň bir heykeliniň öňüne baramda. Men özümde bir üýtgeşik duýguy, bir her gedek şu duýguny men başymdan geçirýänne, o duýgu näme meňdeşdiýsen etdäl. Ine bir daýdaňlara ýa bir daýyňlara gezmäge gidersiňe, şonu şu daýyň oho, ana ýegençem gelipdir. Gel hany men ýanyma, men saňa bir tüýjem bereýin diýip bir ýakymly, mähirli bir gatnaşyklar bolar bir. Ana şonýalak bir mähirli duýguny başymdan geçirýän, oňam ýöne ýerden däl şol. Oň bir sebäbi bar. Şu men Kerim agaň özüni görmedim, dogrusyny aýtsam, ýöne men çağa mahallamda şu kakamyň ýaş mahallarda, kakam Türkmenistanyň ýazyjylar birleşmesine kabul ediliş wakasyny, ana şu wakaň özi şu duýgulary getirýärde. 1974-nji ýylda Türkmenistanyň ýazyjylar birleşmesine kabul edilen ýaş ýazyjylaryň içinde iň ýaşy kakam bolupdyr da. Ondan şol ýazyjylar birleşmesine kabul etmekligi hüdürlen halypalaram biri Kerim aga, birem Çaraşyr, birem Gurbanazar Ediýew. O wakanam şu kakam şu mutama bizete şu öýde myhman bolanlara da ömrü şu şeýle bir şol uly halypalara şolaň beýik gurrun berip geldi. Şolaň bir eserlerini okap, olaň eserleriniň näkilik derejededigini hemmekşen bilýär. Ýöne şolaň adam kärçiliginiň hem näkilik beýikligini şol bir ýaş adamda, ýaş dekine de şonu intek aýman görjek öňüne diýmän şoň näkilik bir ýokary götürip bilýän, hormat goýup bilýän beýik insanlardygyny şol hemişe gurrun berip geldi. Şu zatlaň özi şol biziň maşgalamyzyň galan bütün durmuşyna bir üýtgeşik waka hökmünde bize bir şolaň bir şeýle bir hormatyny ul edip görkezdi.
bir Nazarjanyň pil jagada diýen goşguýyň öze dogrusyny aýtsam biziň maşgalamyzda uly nesili bilen ýaş çağalaň arasyndaky düşünüşmegi, saatlaşygy bir goýmagyň tenasy hökmünde şu mudama aýdylyp gelden aýdym diýsem ýekejede artyk aýtdygym däl. Şu mudama näme owa ýerine ýaşalansaň pilim eliňe düşýär, owa ýerine bir ýer bilenem işlenilýär bolýan. Şu Nazarjanyň pil jagada diýip han çağalar Nazarjanyň pil jagadyny eşitdiňmi? Nazarjanyň aýnaýaly ýallyrapdyr. Nazarjanyň pil jagady planjan bir hany pil alyp gelip zähmeti başlamagyň özi şol aýdym bilen başlanýar ýa-da çağalar bilen gürrüňdeşlik bolýan şolaň sen aňyny düşünjesini ýem içgin öwrenesiň elýär-de şolar bir Biýetçilik ähmiýetiniň aýratynlygyny bellemek gerek. Şol ýöne ýerden däl şol Kerim agaň şeýle bir çağalaň aňyna ýakyn, aňyna galýan, ulular bilen arasyna sadlaýan üýtgüçük bir goş gedip döredenlik üçin şu zatlar biziň maşgalamyzyň durmuşyna biz Kerim agaň özüni görmesegem etil öz bir-birimiz ýalak şonu kabul edip geldik-de şoň üçin şu günnemizde şol seýilgäke baramda şol Kerim aga men bir hosarym ýaly dogrusy. Şun ýalak bir beýik adamlaryň hormatyny şu günlemizde bir şolara hormaty dowam etmek, şolaryň sarpasyny saklamak, şolaň eden işini, zehinini bir ýyl günümizde, neslimizde goýan mirasyny hormatlamak, sarpalamak, indiki nesillere geçirmek üçin gahrman arkadagymyzyň şol bitirýän işleri ummasy özüm döredicilik adamsy bolansaň bize ine şuň kugünne şun ýalak bir döretmäge, ýaşamagy, bir şunyň gadamlary bilen bile deňdeş ayak basmaga döredýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza ýöreklerimizde alkyşlamaz çäksiz. Goý gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýazýan kitaplarym eýem ençeme bolup gitdi, galamy hemişe gitdi bolsun. Sag bolun. Ýene de bir irki neşirlen biri biziň elimizde. Bu Tokmak jurnaly 1940-njy ýyla degişli şahyr ýene de şonu 11 ýaşyndaken durmuşyň durly ogurlaryna ses goşup bilýänligini siziň ünsüňizi çekesim gelýär. Tokmak jurnalyny Tokmak atly goşgusyny beripdir Kerim aga. Ine oň manysy şeýlerek şol wagt owadaky köpçülüge hyzmat edýän naharhanalyň biri bar edi, restoran diýip atlandyrypdyr. Baryp şol ýerde özlerine äwerli naharyň ýan adamy edýän täsiri bilen baglanşykly pikir ýöredipdir. Hosarlary bilen belki de şol naharhanadan naharlaryny gören bolmaly ýa-da ýyl arasyny şol naharhana hakyndaky kimdir biriniň başyndan geçiren wakatynyň dillen dile geçip aýdylýan waka barady. Şahyr Kerim aga pikir ýöredýär. Şu ýerde ýene de men şahyryň juda entek ýaşajyklygyny siziň ünsüňizi çekmekçi durmuşyň durly ogurnaky temalara juda dogumluluk bilen, yüreklilik bilen çemeleşip şu goşgyny halka çekinmeýän ýetisin bilen bermäni başarypdyr. Demek Kerim aga ýaşajyk oglanjyk bolsa-da durmuşyň durly ogurlaryny ýeti syn nazary bilenim seredip bilip ony öz dörejiligini halka galyryp bilipdir eken, şonu başarypdyr. Bu da şahyryň ýene dogo tebigi zehinliginden bize habar berýär. Näşe ýaşylymyz, halifalarymyz bar berdi. Nazar kakadurda köp zat aýtyp geçdiler atamary. Herdiň aýdan sözüne okman şol pespälilik, fadalyk, ýöneköýlik sözüni hermes galyp goşdy da şuda. Şoň üçin biz özümizde göremde atam. Onuň näsöhbetdeşik bolan ýaşylymyz bar. Söhbetdeşik bolan adamlar, gatnaşyk taklan adamlar bar. Aýdýalar bolsa diňlediňçe diňläsiň elýär. Onuň biz şu şygyrlaryndan, eserlerinden şonu okap atamyň näýlek bolan ýa agalarymyz ýa kakam aýdan şonu eşitip ýa eserlerinden näýlek bolany görýärse, şu atamyň goşgusynda barda ýa-ki senden uly ýok diýseler eselmegen sen. Senden kiçi ýok diýseler peselmegen sen. Özüň uly bolsaň kiçi boljak bol. Özüň kiçi bolsaň uly boljak bol. Heme öz ýaşyňdan uly ýaly bol, hemem deň duşuňdan kiçi boljak. Özüň daýhan bolsaň serdar boljak bol. Özüň serdar bolsaň
dayhan ýaly bol. Gerek bolan bunu iyiliňe baş bol, soň ýene ýerde agdar ýaly bol ýa-da. Näşi goşgularyny şu zatlar görüp aýdan ýaşuldyň diýenleri öňümizde geçip gidýär diýende. Şoň üçin şu atam arada köp zatlar aýdýarlar, baran ýerlemizde de atama hormat goýarlar. Şoň üçin Ulluhan Taňry ýalkasyna ýa şu atamyň 90 ýyllygyna üç halifalarymyz ýaşuldyňmyz ýatlap, hormatly arkadaşymyz, hormatly prezidentimizin şu dörejilik mirasymyza, şu ýaşuldyňmyza hormat goýup, şol zatlary mümkinçilik töretdi. Şoň üçin sag bolsun. Kerim ağa hakkında gepleşik halka veremizden soň bize halkymyzdan kän hatlar geldi, maglumatlar geldi. Ine şu kitapda da Daşar ýurtda çap edilen şu sazwuçy atly şunu Kerim ağaň adyny agdalýan, gaýratyn sarpa goýulýan hakkyndaky setirler bar. Onu halkymyza ýetiripdik. Hem şu kitaby nesillerni gowşurmaklygymyzy soratdylar. Hem minhe şoň içinde bir näçe hatlar bar hopa. Sizin edebi mirasyny ýygnap ýören bolsaňyz, ýa halipalar aýtdylar. Diňe bir şygyryýetin söhbeti bilen däl, halk özünün maşgalasynaky meseleler, durmuşdaky meseleleri hakkyndaky sowallary bilen Kerim ağa ýüzlenip Kerim ağadan jogaplar, maslahatlar alýanlyklar hakkynda ine şeýle hatlaň menne bir näçesi bar. Muny bir näçesini biz adda kılan mektebindäki muzeyine gowşurdyk. Ne bir näçesi ýene-de bizde saklanylýar. Şu kitap bilen bilelikde muny biz size gowşurýar. Egerde gol ýazmalaryny ýygnap ýören bolsaňyz şu hatlar hemmesi Kerim ağaň öz gol ýazmalary okarsyňyz, tanışarsyňyz, hemem öz mirasyňyzy goşarsyňyz diýip men umyt edýär. Köp sag boluň beren gurulňyňyz üçin. Hormatly prezidentimiň mehriban we gahrman arkadaşymyň şu dörejilik adamlaryna edebiýata, sunwata şuňlara sarpa goýup, şu zatlary mümkinçilik berýändigini Ulluhan sag bolsun. Goý hormatly prezidentimiň zany sag bolsun. Alyp barýan ýyl ýurt tähwitli işlerini üstünlük rowaş ardy goýdy. Sag bol opa, sag bol. Ine Kerim oterjigimiz, Kerim Gurbanly Pesow. Bize sizin adyňyzy şeý diýip gaýtalamaklyk juda ýakymly. Bizim Kerim şahyrymiziň nesilleriniň arasynda size adyny da kypdyrlar. Munasip nesil bolup ýetişipsiňiz. Hawa geljekde de üstünlükler hem ra bolsun, hem sizin sözleriňizi eşitmek biz üçin ýene-de ýakymly. Maňa elbetde atamyň adyny götürmek mesler etdi. Men elbetde buňa begenýän, buýsanýan, gowanýan we aýratyn sag bolsun aýdasym ele hormatly arkadaşymyzy sag bolsun aýda. Şular ýaly mümkinçilikler döreden üçin şeý diýip atamyň 90 ýaşyny ýatlaýanymyz üçin sag bolun. Biziň maşgalamyzy çağırdyňyz. Şu pursatdan peýdalanyp atamyň ömrüme pent diýen goşgusyndan iki wendini aýdyp beresim ele. Sorasaň aýdaýyn kıyamet nedir? Erkekler ownasa kıyamet şodur. Her başı telpekle goýmagyn gadyr. 5 telpegi bir gyňyja daňyp git. Dost paýlansa ewer diýip gyssanmy? Alandan soň gysgaltma hem gysgalma. Dilegetse gözlerin hem gysganma. Birin nerede, biri bilen oňup git. Sag bol Kerim. Hormatly arkadaşymyza sag bolsun aýda. Şular ýaly mümkinçilikler döreden üçin jany sag, ömrü uzak. Tutýan tutumly işleri rowaja. Sag bol, arzuwlaň hasyly bolsun. Geljekde senem öz maşgalaňda Kerim Gurbanly Pesow nesilleriniň dowamatyny dowam edip munasip terbiýelep ýetişdirmekde de saňa rowaşlyklar arzu edýäs, umyt edýäs şonu biz Kerim Gurbanly Pesleri munasip nesillere terbiýelep ýetişdirmekde. Talepler sowal bilen ýüzlenjeňiz bar bolsa ýa ýene-de aýdaýjygyň. Men Mahmudlar Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen Dili we Edebiýat Fakultetiniň jurnalistika hünäriniň 4-nji ýyl talebi Leyla Garrewa. Kerim şahyrymyz halkymyzyň iň söýgüli şahyry, halkymyzyň ýüreklerinde mydam baky ýaşaýar, mydam ýatlanar. Gepleşiňiziň şu sanyna şahyrymyza bagşlan öz goşgu setdirlerimi sowgat ýetirdim. Aýda. Şygyrlaryň ýatda saklar, nesiller ýatlanarsyň mydam Kerim şahyrym. Adyň ýadyňdan çykarmaz iýler ýatlanarsyň mydam Kerim şahyrym.
Çyn halipa şägirtlaryň baryna türkmenimiň şahirana diline, bagşylaryň sadan dalan keňine arka dagly bu bagtyar ilimde ýatlanarsyňmydam Kerim Şahirim. Kerim Şahirimiz ýa söýgüli şahirimizi ýatlamaga şeýle giň mümkinçilikler döredip berýän gahrman hem mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun, tutýan il bähbetli, ýurt ähmetli işleri mundan beýle kem rowaşlyklara weslensin. Sana da dörülçülük üstünlüklerini arzu edýär. Talipler goşjak zadyňyz barmy? Onu hemmeňizde köp sag bolun. Kerim Şahirimizi ýatlanymyzda oň ýan ýollaşy Ora Sultan ejäni ýatlaman geçmezlik mümkin näl. Şahirin şahir bolmagyny da, halkyň ogly bolmagyny da, ýa-da döredijileriň bir ýere agzybir bolup jemlenşip Kerim agaň ojagyndan döredijligine badalga alan nesilleriň Kerim agaň ojagyndan duz datmakda da Ora Sultan ejäň şeýle açyk ýüzüniň mehribanlygynyň aýratyn goşandynyň bolanlygyny bellemek gerek. Bizim durmuş guranymyz 50-nji ýyl. Ýaşan döwrümizde agly bir ýaşaşdyk. 6 tane oglum bar, 2 tane gyzym bar. Durmuşlar gülýärdi, ýeşesip görler, çağaçyklar bilen şeýle. Gijesini öz köprek işlerdi. Ümsümde, ondan ümsümligim gowurardy. Fetin bolsa, gowy işlebilmedi. Aşamna otururdum, ýazardym. Gijeň ýarmyna çenler ýatmazda. Menem ondan näme arasynda çaýlar ertýän işlep oturandym. Yeni de yatağa akma dedim, şumal kellemi qovveliyeti. Şoň üçinem diye ýazjak bolýanlardy. Kemalym taşsykyp bir elini arkadan tutup, bir howlyň içine gelerdi. Kellesine getirjek bolýanmydyr, gara näme bir taşsykyp bir gezmezme etme howlyň içine oýlanma bolýardy. Menem öz işim bilen bolup berende, andan meňim gözüm ýylýardy. Ondan şeýle gurlany ýal bolardy. Kemalym bir elini şeýle ýanardy. Näme ýalýan howa diýse. Howa ýatsam men gözüme ona gelýär. Ýatmyşýan howa şeýtislerdi. Ondan şeýle gezip ýörkä howlyň içine gezmezdi. Birdenem öýe girip giderdi. Şo kellesine gelen goşyny, şo gazetler durda ustalmasyny. Ondan soň garasyndan agçy ýerine, şo kellesine geleni şaşap ýastyp ýene çykartdy. Onu ýadymdan çykmasyny bellep çykaýany bunu. Ýene de howla çykyp, ýene de gezmezdi. Ondan käbir adam sorardy. Onun köne kıraatları içesi var döwürlerinde de içesinden sorardy. Bir goşyz vardy, gülýaka tillagaşyn diýip, baltymyň sony içesine içediydi. Goşya diýen boldy, gülýaka tillagaşyn diýsem boljakmy diýdi. Tillardan has edilýänmidir diýdi. Olam howagylym diýdi, edilýändir diýdi. Onu girip soram, haýdap bellep çykyp, şok goşanna ýa ondan sonra köpülençe içenden sorardy, içesi barka. Onun içesi ýokka menden sorardy. Kerim we şah diýen adamny da, ýegişýän adam, dym oturar adam näle? Yani bir gele yani saat yanlara malya, ağrasıraklara malya, ağrasıraklar halama. Dersine sonra gülsüklüğün tapatta, güllere gürle derdi. Kerime ağzına gürlemenim, alçaklığım öğretçoğudu gülserdilerdi. Ondan harbi taliplerim Kemal gelirdi. Kıyılar oğlanlar, Kerime ağzı gelirdilerdi. Kâbirlatlar sorardılar. Onun yazan koşulığına bir dedim. Öğret okap versene diyerdi, istek de olur. Keyfinin hoca mahalli okap verirdi oğlanlara. Onları bir edip otururdular da. Şey diyeyim, sağ olsun diye oturacak diye, gürlüğünde sesler geliyor diye. Hatta degi sesler geliyor. Ben niye tükürüğüm kendisi tanaktadı, bir o ağırlı da. Onun Kemal'ım beni duşuk oluyor da. Sonra kıyılar eğlenme hali. Kerim ağa sen parsana deyip haystek derdiler de. Oğlum duşuğa çağıracak olsanız, kunundan aydın derdi. Ana plan sağır var, plan sağ sonra diyeceğinizden deyse. Kerim ağa sen maranın oğur yese derdiler. Sonra oğun yıkmayacak ol, özün seyislep giderdi. Gelin deyip tezden Ahmet size var. Tezde koşuğa vereyim deyip. Çağırat da. Gelin size koşuğa vereyim deyip. Hiç mi de koşuğa veremem. Kılağırılma da koşuğa deyip gülüştürdü. Ana uyuşurduk bedem gelip. Ona okap verir, nehir, qoğumu deyir, bizim qoğu deyir. Şu duşukta, hem kişi hat verip koyun, ya diyorlar, hat ertiyorlar. Her gün soru verirdi. Sonra sorunu cevap verir de, dilinin ucunda yerli serdilerdi. Hani misafir oradan sonra da, onu bir topar ertip, yan kıyıdan oğlandan veren hatlar var. Yıka okap çıkardılar. Onun kalkı, son hemen cevap verdin mi derdiler de. Uy cevap vermeden olmadı diye.
İngol oğlum kitan gelin etindi. Sonra ulsundan oğul çoğullu. Çoğul gördük. Ennem yine bir oğlunu öylöndirmeli bir kıyın çıkarmalı. İngoluyum. Hem oğlum oğlum çoğ. Göktepede. Çaylar erteyen de ben. Ertayım çay erteyen. Soğuta bari bassa. Ona yürüyeni bassa koyuyan. Ondan sonra oturdu yerdi. Meden koşu kavereyin yerdi. Ondan yöne su koşuymu okarın. Sen ünüs verip dinlemeyen biler yer arana sonra verin yerdi. Ünüs verip dinleyen hak mı terdi ama. Bugün dinleyen ben oturamdan yerdim. Onu o kap verip boluyada. Onun arasını her yerine sonra veriyordu bana. Benim aytıp veriyen, dinlepsin diyen. Şu bir yeri gelip burada ha istese, son bitirmeyen ömrüm oy vermez. Hiç kovun yıkmadı da. Bir saat diyen iyili adamsdı tabi. Perden bizim bas sağ olsun, can sağ olsun. Ediyen ise ravaç alsın. Saatlarım neymet. Perdenimizin tağallası bilen bolayan atlar da. Perdenimizin hem halkına yaşlılık edecek. Gözevçilik edip yer perdenimize de sağ olsun. Tanrı'ya kızın veriyiz. Kerim ağamız bilen Ora Sultan ejen söýgüli gyzlarynyň birin bahar gelince biz söhbeti size geçirýär. Kakaňyz hakynda, aýdylanlar hakynda nähili pikirleriňiz bar? Belki ýatlamalardan öňkü gepleşikde aýtmadyklarymyzdan aýtjaklaryňyz bardyr. Hadi şun ruhçıram gepleşigini kakamın 90 ýyllygyny belläp oturýar. Muňa dörejili işlerleri, şahyrlar, ýazgylar gelipdirler. Kakakmatda gowy zatlar aýtdylar. Ýatlamalar ýatladylar. Köp sag bolsun aýdýan. Kakam aradan hem nazaram aýtdy ýa-ni kakam hem şadiýan degişgen. Rahmetkeş adamdy. Pet adamdy, sada adamdy. Bir de şon ünlü ýady. Şeýle adam da. Piyada gezmän gowurýady. İşe gidenine gelenne piyada gidip gelýärdi. Daşragam bolsa. Onun sport bilen meşgul bolýardy, howlymyzda. Bir de topa berýärdi kiçirekkä, tenis berýärdi. Garaz bir de sport ýykyn edýärdi. Onu bayrak edýärdi ýaz aýlaryna. Hemme bile bayrak edýärdik. Şonu ýaladım da kakam. Kakam goşma atlary gowurmez diýip näme? O kakam ken goşma atlarymı halamýardy. Bizim atlamaz hemme ýeke denir. Goşma atlar halamýar. Çeýin atlaryny. Nazar, men bahar, hemra, alma, kakajanım atam atta kılan. Onun şari, babı da atta kılan. Onun ata da atta kılan. 3 tane atta kılanımız var. Odalım doğan bolun, şu adam doğan olur. 3 doğan. Ömürler uzak bolsun hem. Şu gepleşi gurnanlıklar şu kakam ýatlap, silap, öten geçenler ýatlap, merhumlar ýatlap, döreden mümkinçilikler üçin Mehriban prezidentimize köp sag bolsun aýdýan, arkadamyzyň jany sag bolsun, görjegi bolsun, ýyly urt behwetli tutýan tutumly işlerimiz amarawaç alsyn. Arzularınız hasyl bolsun. Kerim şahyr diýileni bütün türkmen halkynyň kimden sorasaň Kerim ağa hakynda gurrun aýdasy gelip otyr bolmanda şoň döredijliginiň içinde ýaşap görüp Kerim agany özüne ýakyn görýän her bir nesil şonu aýdyp bilermi diýen halipalar. Ine biz halipalar bilen bilelikde, nesilleri bilen bilelikden Kerim şahyrymyzyň doglan gününiň 90 ýyllygyny arkadagly zamanada Mehriban arkadagymyzyň hut özüniň arka durmagyny, hossar durmagyny, söz sunugatyny, şahyranylygy, taryhy, döredijiligi goýýan aýratyn beýik sarpasy esatyna döredilen mümkinçiliklerden peýdalanyp ine bizim Kerim şahyrymyzy bugün ýene bir gezek ýatladyk. Hemmeňize köp sag bolun halipalar beren gurrunlaryňyz üçin. Edip arkadagymyzyň bize beren şeýle mümkinçilikleri esatyny türkmen halkynyň şahyr ogluny Kerim agasyny doglan gününiň 90 ýyllyk münasibetli ruhy çyragym gepleşigimiziň çäklerini ine ýene bir gezek hut onuň özüniň dünýä gelen gününi ýatlap geçdik. Bir de şeýle mümkinçilikleri döreden Mehriban arkadagymyda şu gepleşigi taýýarlaýjylar, şu gepleşigiň muşdoklary bolup, ýazyjy şahyrlaryň nesilleri bolup hemmämiziň alkyşymyzyň çägi ýokdur. Goý edip arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan ähli tutumly işleri rowaç alyp
at avray mertebesi yer yüzünü munnunun belent bolsun. Mehriban prezidentimizin öz edil halkı bilen bilelikde alıp baryan maksatlı menzillere baryan yollary barha rowaşlansın. Edil adamlar, ruhu çırağım size kalıp temizligini, payhas baylığını hem pikir duruluğunu arzulap sizin bilen hoşlaşya. Yine de yaylımda ruhu çırağımın inniki sanına doşuşyança hoş sağ bolun.